Essalawmaleýkum mähriban ildeşler. Ine bu gün gowy toýlaryň biri hormatly ägirt halypamyz Nurmuhammet Meredowyň mähriban perzendi Didarmuhammet Meredowyň durmuş toýy. Ine bu gün gelýän sungat ussatlary ýörite halypaň oglunyň toýuny gutlaýarlar. Halypajan söz sizde. Ine halypamyz beýik ägirt halypamyz Nurmuhammet Meredowyň ogly Didarjanyň toýuna geldik. Allajan Didarjan bagtly bolsun, goşa garlasyn, toýlary köp bolsun, Allajan toýdan ýetirsin. Indiki ýyl şular ýaly wagtam nä Nur halypaň ady gelsin, Didarjanyň ogly boldy diýip geleliň. Taňryýalkan halypa, toýlar gutly bolsun. Hany meşhur sungat ussadymyz Azat Jumaýew dowam etýär toýlar. Essalawmaleýkim mähribanlar toýa gelen myhmanlar ine bu gün ägirt halypamyz Nurmuhammet Meredowyň oglunyň Didarjanyň bagt toýy Allajan Didarjan gutly bolsun toýlar Allajan gapyňyza elmydama toý dik geleli toý dik gatnaşaly nesip bolsa ýeneki ýyllarda ogul toýuny oturmak nesip etsin janyňyz sag bolsun. Taňryýalkasyn Azatjan üstünlik saňada. Janyň sag bolsun. Ine mähribanlar, ine Nurmuhammet Meredow bile ençeme toýlaryň şaýady bolan halypa diktor Öwezmyrat agamyza bir söz bereliň. Ine bu günki gün ussat ägirt merhum halypamyz Nurmuhammet Meredowyň balasy, perzendi, Şägirdi Didarmuhammet Meredowyň bagt durmuş toýy Didarmuhammet Meredow bagtly bolsun bagtyýar ýaşasyn Allajan ilkinji perzentlerem ogul bolsun Allajan toýlar toýa ulaşsyn siziňem janyňyz sag bolsun şular ýaly gowy toýlarda duşmak nesip etsin. Mähribanlar toýumyz gyzykly pursatlar dowam etýär ine Nurmuhammet Meredow halypamyz bilen köp toýlaryň şaýady bolan şeýle-de toý etýän hormatly inimiz Didarmuhammetjanyň mähriban dosty Ezberjan gel dostum Toýlar toýlaşsyn bir ýürek buýsanjyň beýan etseň. Köp sag bol. Ilki bilen Essalawmaleýkum mähriban adamlar agşamyňyz haýyrly bolsun. Didarjan dost bagtly bol Allajan abraýyň kakaňky ýalak bolsun dostum. Meň atam ýagny Allaberdi Ataberdiýew, Nurmuhammet Meredow türkmen sungatynda öçmejek yz goýan beýik şahsyýetler. Senem şo şahsyýetleň biri bolmagyňy tüýs ýürekden arzuw edýän. Dost, radnoý, bagtly bol Allajan kakaňky ýalak abraý nesip etsin. Toýlar gutly bolsun! Sizede işiňizde üstünlik arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun! Amin. Mähribanlar, toýlamyz gyzykly pursat dowam etýär. Ine öz kärdeşim, mähriban dostum Daňatar agamyzy-da bir ýürek buýsanjyny aýtmak üçin çagyrýas. Agamjan salowmaleýkim. Gutly bolsun. Sag bol, oý. Ilki bilen Essalawmaleýkim hormatly watandaşlar. Şu pursatda mähriban inimiz Didar Muhammetjany bagyt durmuş toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Allajan durmuşda Abraýam, sungatam kakamyk ýaly belent bolmagy tüýs ýürekden arzuw edýän. Çünki abraý diýilýän zat mukaddes zatdyr. Gazanmak kyn, ýitirmek aňsatdyr. Emgeksiz, zähmetsiz ýönekeý ýerden abraýyň özi gelmeýär birden. Ol guş däldir, duzak gursaň tutdurmaz, haryt däldir, hiç bir ýerde satylmaz. Alla bu durmuşda ullakan abraý nesip etsin Didarjan bagtly bol jigim. Amin inşallah sag boluň. Taňryýalkasyn agamjan toýlar toýlaşsyn. Mähriban ildeşler bu günki güni ýazýa ýazga alýan hormatly dostumyz Myrat agamyzyň ýolbaşçylygyndaky Perwana studiýasyna onuň agzybir işgärlerine minnetdarlyk bildirýäs. Şeýledem bu gün sizi gowy pursatlar bilen tanyş etýän Salyr Style ady bilen tanalýan Aşyr Tirkiş Ýakubowiç siziň bilen mähribanlar. Dowam edýäs. Mähribanlar dowam edýäs. Bu günki myhmanlarymyň sany sajagy ýok. Halypamyzyň ogly Eziz Rejepow bilen, şeýle-de Kakajan dostumyz bilen. Dostlar, gutly bolsun. Hawa, Didarjan dostumyň toý toýlar toý bolsun Allajan ýaşlar bagtly bolsun hawa goşa garasyn näme diýeýin başga. Sag bol bratjan. Kakajan aktýor oglan köp ýerlerde görýäs. Janyň sag bolsun Kakajan. Bir ýürek buýsanjyňy beýan etseň. Didarjan bagtly bol goşa gara dost. Elmydama gapyňda toý bolup dursun. Çaga bäbek toýuňada gatnaşyp durar Allajan bagtly bol. Adyňy alkyşlap guraýyn söhbet. Ýadasam kuwwatsyň, büdresem söýget. Sen penalap dursaň her günüm sähet. Ýa Alla, ýa Huda, özüňden medet. Ömrüň ýoly agyr, menziller hatar. Ýaman gözden dilden edýärin heder. Üstüme abansa bir bela beter. Kän gezek dep etdiň, ýene-de dep et. Ýa Alla, ýa Huda, özüňden medet. Eşreti artyk et, hesreti kem et. Owaldan dert berme, beräýseň em et. Eger-de ýolumda duş gelse böwet, Ýa Alla, ýa Huda, özüňden medet. Özge özüň ýalyň ýokdugy magat. Ýyllarym hasaply, başym amanat. Şükür, kyn günlerde berdiň kanagat, Ýa Alla, ýa Huda, özüňden medet. Egin deňläp barýa gowudyr erbet. Arman, arasyna çekmänsiň serhet. Çökgün göwni galdyr, doň kalby eret, Ýa Alla, ýa Huda, özüňden medet. Müňde bir adyň bar, birsi Ahat. Ömrümiň her güni ullakan sowgat. Haýyş edýän, nalyş etmek gabahat. Ýa Alla, ýa Huda, özüňden medet diýip, şahyr Berdinazar Hudaýnazarowyň ajaýyp setirleri bilen şu günki dabaramyza başlaýarys. Essalawmaleýkim, mähriban adamlar, eziz myhmanlar! Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Prezidentimiziň saýasynda ýurdumyzda toýlaň toýlaşýan günlerinde döwletli ojakda Meredowlaryň döwletli maşgalasynda Ajaýyp toý, şatlyk-şagalaň. Bu gün aýdym-saz sungatynda öçmez yz goýan halypa bagşy Nurmuhammet Meredowyň döwletli ojagynda ajaýyp toý, oň mähriban perzendi, biziň zehinli aýdymçymyz Didarmuhammediň Leýli bilen durmuş toý toýlanýar. Toýumyza gatnaşýan hemme myhmanlara toý eýeleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs. Birneme soňrak myhmanlar jemlenişip, dabaramyzyň sebäpkärlerem biziň aramyza garşy alnandan soň, uly hormat bilen toý eýelerine söz geçiriler. Şonda toýuň ýaşululary iň gowy arzuwlaryny ähli myhmanlara beýan ederler. Ýöne eýýäm häzirden toýuň alypbaryjysy, diýmek, şu gün Meredowlaryň bir özboluşly wekili hökmünde olaň adyndan hemmäňize hoş gelipsiňiz diýýäs. Mähriban ýaşlarymyza Didarmuhammet bilen Leýlä iň süýji arzuwlar ýüreklerde gaýnap joşýar. Ýaşlar bagtly ýaşasynlar, agzybir bolsunlar, görjekler diňe süýji günler bolsun. Ine şeýle ajaýyp arzuwlar bilen elbetde dabaramyz şowhunly aýdymlara, sazlara beslener. Bu gün dabaramyzy gutlap, ýurdumyzyň meşhur estrada ýyldyzlarymyz, halypa bagşylarymyz özleriniň ajaýyp aýdymlary bilen dabaramyza lezzet bererler. Bu günki dabaraly toýumyzyň başynam biziň hormatly halypa bagşymyz Nurmuhammet Meredowyňam mähriban egindeşi, Türkmenistanyň at gazanan artisti, Döwran Saparow ajaýyp aýdymlar bilen başlap berer. Biziň ussat sazandalarymyz bu günki dabaramyzyň hyzmatynda Atda Gurbannyýazow, Nepes Muhammedow, Anna Ulakow, Azimguly Babahanow, Daňatar Dotdyýew, Rahym agamyz, Berdi Welmämmedow dabaramyzyň hyzmatynda. Ýene-de toýumyza geljek meşhur sazandalarymyz, bagşylarymyz, aýdymçylarymyz kän. Dabaraly toýumyz görşüňiz ýaly eziz myhmanlaryna owadan Altyn toý mekanynda geçýär. Altyn toý mekanynda geçirilýän şatlykly dabaramyzy Döwrebap enjamlar bilen abzallaşdyrylan Perwana studiýasy ýadygärlik ýazga geçirip dur. Perwana studiýasynyň toý ýazgylaryna hemmäňiz ullakan ekranlarda göni ýaýlymda seredip bilerdiňiz. Dabaraly toýumyz mynasybetli ajaýyp aýdymlar sazlar dowam edýär. Türkmenistanyň at gazanan artisti biziň ussat halypa bagşymyz Döwran Saparow başyna. Mähriban adamlar hemmäňize salowmalikim. Didar Muhammetjan toýlar gutly bolsun. Galan gelniň bilen bagtly ýaşaň, agzybir ýaşaň. Ogluňyz gyzyňyz ysgal döwletiňiz kän bolsun. Şu gün Nurjanyňam ruhy şat bolsun. Hudaýjan hemmämizi toýdan ýetirsin. Toýlar gutly bolsun. Adam ogly daň säherler oýanyp, Azanyň owazyn diňläp gördüňmi? Hak beren mübärek demini sorup, Ähli aladaňdan ýeňläp gördüňmi? Suw ýüzünde çaýkap dünýäň namysyn, Gürrüň bar-a jana birdir gämi üçin. Ýer munda ýaşap ýörün näme üçin? Diýip öz böwrüňi diňläp gördüňmi? Gördüňmi, dost, gördüňmi? Bir ýerde uruş bar, bir ýerde goga, Ýarym garyş ýeriň üstünde dawa. Ýalan çalanyp gezmeli dünýäň, Gurluşyny synlap geňläp gördüňmi? Käte bolsa şu panyny ýazgardyň, Dirilişe nyşan bolan ýa gördüm. Berenimi köp alanyňam az gördüň, Ýagşy-ýamanyňy diňläp gördüňmi, Gördüňmi, dost, gördüňmi? Hyýaly dünýäde köňlümiň guşy Hyýaly dünýäde köňlümiň guşy Maly dünýälikdir söhbetiň başy Ahyr bagta ýeter sabyrly kişi Bir başlan işiňi soňlap gördüňmi? Köňlüm asuda bol güýz alar ýaly, Sagada berlen gijeleň ýary. Ahyry öz göwnüň ynjalar ýaly, Bir ýagşy niýeti oňlap gördüňmi? Paýhasyň bagynyň akyl gunçasy, Many saçan tymsallaryň ençesi, Bolmanda ummanyň birje damjasy, Şahyr toýla özi diňläp gördüňmi? Gördüňmi, dost, gördüňmi? Gördüňmi, dost, gördüňmi? Adamyň bir mätäç zady hoş sözdür, Hoş söz aýdyň depesine täç bolar. Dirilikde aýdyň hop dirikä zylan, Kim bilip dur bir ýyldan soň giç bolar. Dirilikde aýdyň hop dirikä zylan, Kim bilip dur bir ýyldan soň giç bolar, Belki giç bolar. Gowa gowy diýiň how entek dirikä Gerek ýerde ýyly how söz bir güýç bolar Hökman ölerine how garaşyp durmaň Kim bilip dur bir ýyldan soň giç bolar Belki giç bolar. Ýagşy sözler gaýnap ýürekden çyksyn, Şol närseden bärde çyksa giç bolar. Gollaberiň bir-bire gözi bilen Kim bilip dur bir hepdeden giç bolar Gollaberiň bir-bire gözi bilen Kim bilip dur bir hepdeden giç bolar Belki giç bolar. Alkyş oýuň alkyşa alyň adamlar Alkyşlynyň işi rowaç bolar Erte tapylanok bu gün göreniň Şu gün çoýuň erte belki giç bolar Belki giç bolar. Sahawatsyz ömür gury bir töňňe. Myhmanlar dowam edýär ine halypalarymyz Ýeňiş şeýle-de Ýeňiş agamyz şeýle-de Mergen Annamuhammedow öz ýürek buýsançlaryny beýan etdi. Halypa. Şu günki gün türkmeniň sungatynyň bir ägirtleriniň biri Nurmuhammet Meredowyň asly halal ojagynda uly toý, uly dabara. Toýlar toýlaşsyn, öz aramyzda ýogam bolsa şu öz aramyzda ýaly nesip edilen bir sag-amanja sowaly. Didarjan, bagtyň bolsun esasy zat. Kerim agada bir şeýleräk setirler barda. Ata saňa ýeke gezek berilýär. Ataň ölse arzuw ýoluny dowam et. Sen arzuwyňa ýetseň ataň ýetdigi, ýogsam ata ýatybilmez parahat. Ene saňa ýeke gezek berilýär. Söý enäni, söýmegiňi dowam et. Enäniň gadyryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirene sowal et diýýär. Şonuň üçin Nurjanyň ýetmedik sepgitlerini belki ogly ýetsin. Dowameti dowam bolsun. Hawa Didarjan Bagtyňyz açyk bolsun, görjegiňiz diňe süýji günler bolsun. A men esasy aňyrda arzuwlar dowam edip dur, şonuň üçin şu arzuwlara goşulýan. Ine Ýeňiş halypamyz gowy-gowy arzuwlaryny aýtdy. Goç-goç ogullaryňyz bolsun, çynar boýly gyzlaryňyz bolsun Allajan. Nurmuhammet halypaň döwletli ojagyna nesip bolsa agtyk toý diýip geleli. Gel adama degip dälim. Deňem adam bolýar. Tüweleme näme bu gün merhum halypa Nurmuhammet Meredowyň halkyň ýüreginde ýaşaýan beýik ägirt bagşylaryň biri. Bu gün bir ýek perzentleriniň biri Didarmuhammet janyň toýy, öýleniş bagt toýy. Allajan ýaşlar bagtly bolsunlar. Görjekler diňe bagt bolsun. Ogul toýuna, gyz toýuna nesip bolsa geleli. Diňe toý. Küýsetmez jenneti bagy Zeminiň läle gylagly çyragy Sähradan döwer gölüň Aşgabat Söýgä badymy ýyldyzly gijäm Saňa duşumda tutdy gijäm Duýgularmy kalbymda gijäm Aýdan şygrylydyr ýoluň Aşgabat, Aşgabat. Geçmişim bar, geljegim bar Aşgabat. Salkyn saýa baglarym bar Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüm bar Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Köwser suwuna seni ýuwsadym, Ata ýurt çeşmelerine suwsadym. Daşlaşdygynça şonça küýsedim. Derdime dowadyr gülüň Aşgabat, Arkadagly Serdarly Watanym. Aşyk deminden dörän tekerim, Eşek ýaýyp gelen baharym. Şanyňa taňrakan dilim Aşgabat, Aşgabat. Geçmişim bar, geljegim bar Aşgabat. Kalbymda ýokarlarym bar Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüm bar Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Aşgabat, geçmişiň bar, geljegiň bar, Aşgabat. Salkynda ýaparlaryň bar, Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüň bar, Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Aşgabat, geçmişiň bar, geljegiň bar, Aşgabat. Salkynda ýaparlaryň bar, Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüň bar, Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Aýdymçy maşgaladan bolan Amanlykowlaryň maşgalasyndan Mämmet Amanlykow bu gün toý gutlap gelipdir. Mämmetjan, abraýyň belent bolsun dostum. Bir gutlap berseň dostum. Salowmaleýkim myhmanlar. Ine şu gün merhum halypamyz Nurjan Nurmuhammet Meredowyň ogly perzendi Didarjanyň durmuş toýy, bagt toýy. Didarjan bagtly bol jigim. Goşa garra. Allajan mydama yza gelemizde toý diýip geleli. Ýene dokuz aý dokuz günden Didarjanyň ogly boldy, geljekki bagşy ogly boldy diýip toýuňyza geleli Didarjan bagtly bol. Halypa Nurmuhammet Meredowyň bir perzentleriniň biri tüweleme Didarjan bagtyň maňlaýyň bolsun görjegiň elmydama gowulyk bolsun ine bizem sylap çagyrdyň bizem geldik öz nobatymyzda hawa galanam näme toýlar toýlaşsyn şu gün nä ýatdan çykmajak bir gowy owadan toýlaň biri bolar diýip umyt etýäs sebäbi tüweleme başgada kärdeşler kändirde gelen bolanda Didarjan bagtly maňlaýyň bolsun Hezretjan saňada salam. Aziz sag bol. Sen biraz ýanyňda aýtym. Ýer ýüzüne şöhle saçar Asmandaky Aýyň meňli Janym aldy jemal sözlem Gaşda keman ýaýyň meňli Kele gelen ryswa gyly. Ýanar otly Magtymguly Otlaladyn gitgin Many jahan otlaýypsyn Dilde bolganlaryndan Ýanar otly Magtymguly Otlaladyn gitgin Many jahan otlaýypsyn Dilde bolganlaryndan Ýer ýüzüne şöhle daşar Asmandaky Aý Janym aldy jellat gözleň Başga kenar ýok Gelin gowumysyňyz gel. Ine ine berse. 74 81 belgili maşynyň eýesinden maşyny almagyny haýyş edýärler. 74 81 belgili maşynyň eýesinden maşyny almagy haýyş edýärler. 74 81 Paýhasyň sandygyndaky altyn-kümüş däl ekeni. Görüp otursam, ondaky köp zat tanyş däl ekeni. Öý işinden ýadanyňda, mydam durjak dek alnyňda, Watan gullugynyň ýanynda olar ýumuş däl ekeni. Dost bahasyn kem etdigiň, Hemmäňize öz salowmaleýkim. bahaň Ýaňy Mergen janam düzetdigiň, telefona ýazdy. Il-günüň Ine şu gün unutdygyň, Nurjanyň dostum ýeňiş Nurjanyň gapysynda utuş uly däl toý uly ekeni. dabara. Gujagyňy gerenleriň, Birinji toýy Didar gözüňden ýer Muhammedi berenleriň, toýuny tutýarlar. dostum diýip ýörenleriň Didarjan jigim käsi gutly ýoldaş bolsun, däl ekeni. bagtly boluň, goşa garraň, ogully Gaňrylyp boluň, käse gyzly boluň, yzyňa, yrsgal döwletli boluň. Allajan hasabat görjegiňiz diňe berseň gowy bolup, özüňe. gowulyk bolsun. Almaly bolsaň, Hawa şu günde adyna Nurjanyň ruhy tapdyň, şat bolandyr. ýalňyş däl ekeni. Hawa belki şat bolsun, Bir Nurjanyň ruhy zatdan şat bolsun. edýäň howatyr, Hawa. Bu gün göreniň ýok ertir. Ýaňky diýjek bolýan zadym, Ömür, ölüm goňşy otyr, esasy şu gelen arasy gelin bilen daş däl düşünip ekeni. ýaşasynlar. Didarjan saňada Tanyşmasaň, sungatda uly üstünlikler arzuw sylamasaň, edýän, durmuşda bagt. Gülüşmeseň, Jimjan iň gowy arzuwlar. aldamasaň, Hemmämize toýdan ýetirsin, söýüşmeseň, toýlary gutly bolsun. saýlamasaň, Hawa, sag aman sag Günler bol. durmuş Minnetdar däl halypa ekeni. janyň sag bolsun abraýyň belent bolsun. Mähriban Ine ussat sazanda Mähriban agamyz ýaşlarymyza elmydama bir süýji ýürek günler nesip buýsanjy. etsin. Iki tarapam bagtly hemem agzybir Didarjan günlerde toýuň gutly bolsun, begendirsinler. Goç-goç bagtly ogullary bol, bolsun, çynar ogul boýly gyzyňyz gyzlary köp bolsun. bolsun, Ýaňam gapyňyza toý bellenşi ýaly, dikgeleli. mähriban adamlar, Kakaňam türkmen ruhy şat bolsun aýdym-saz Allajan, sungatynda ýeneki toýlarda. öçmez yz goýan halypa bagşymyz Nurmuhammet Meredowyň döwletli ojagynda ajaýyp toý, bu günde Didarmuhammetjanyň Leýli bilen durmuş toýy. Dabaramyza gatnaşýan hemme myhmanlara toý eýeleriniň adyndan ýene bir ýola hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs. Ýaňam bir belledik, myhmanlar jemlenişip, sebäpkärleri biziň aramyza garşy alnandan soň, uly hormat bilen toýuň ýaşulularyna söz geçiriler. Oňa çenli bolsa ajaýyp aýdymlar-sazlar dowam eder. Bu günki dabaraly toýumyz mynasybetli halypa bagşymyzyň Nurmuhammet Meredowyň mähriban şägirtleri, egindeşleri, kärdeşleri özleriniň ajaýyp aýdymdyr sazlary bilen çykyş ederler. Biziň meşhur bagşymyz Kakajan Söýünhanow dabaramyzy gutlap ajaýyp aýdymlary dowam eder. Diňläň, lezzet alyň. Didarjan bagtly bol goşa garra. Güler ýüzli lälem gulak sal maňa Arzuwymda ýetýän her gije daňa Ýüregimden çakylyk iberýän saňa Gel, gel, gel Güler ýüzli lälem gulak sal maňa Arzuwymda ýetýän her gije daňa Ýüregimden çakylyk iberýän saňa Gel, gel, gel Yşka bagly köňlüm, saňa bagly ömrüm Özge gyza göwnüm bermeren men gülüm Intizar gözlerim ýollaryňda her gün Söýgülim, söýgülim Yşka bagly köňlüm, saňa bagly ömrüm Özge gyza göwnüm bermerin men gülüm Intizar gözlerim ýollaryňda her gün Söýgülim, söýgülim Oý pikirde gezýän umytlap seni Bu juwan dünýämiň gyrmyzy güli Garşylaly bile ertirki güni Gel, gel, gel Oý pikirde gezýän umytlap seni Bu juwan dünýämiň gyrmyzy güli Garşylaly bile ertirki güni Gel, gel, gel Yşka bagly köňlüm, saňa bagly ömrüm Özge gyza göwnüm, bermerin men gülüm Intizar gözlerim, ýollaryňda her gün Söýgülim, söýgülim Yşka bagly köňlüm, saňa bagly ömrüm Özge gyza göwnüm, bermerin men gülüm Intizar gözlerim, ýollaryňda her gün Söýgülim, söýgülim. Gel gyzajygyma durmuşym beze Jogap beräý wagtam ýetdi bir çene Ýürekde karar ýok razy diýsene Gel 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 gyzajygyma durmuşym beze Jogap beräý wagtam ýetdi bir çene Ýürekde karar ýok razy diýsene Gel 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 Yşka bagly köňlüm saňa bagly ömrüm Özge gyza göwnüm bermeren men gülüm Intizar gözlerim ýollaryňda her gün Söýgülim söýgülim Yşka bagly köňlüm saňa bagly ömrüm Özge gyza göwnüm bermerin men gülüm Intizar gözlerim ýollaryňda her gün Söýgülim söýgülim. Hawa şu günde Nurmuhammet Meredow bilen gapysynda uly toý, hawa Didarjanyň hawa toýy. Hemmämiz toýy sylap geldik. Näme Nury Nurmuhammet Meredow diýlende halkyň bir halan, sylaýan adamsy-da. O yz goýup giden özüne ýol goýup giden Bu bir Hudaý tarapyn bir zehin. Ýurdumyzda-da ýaşlarymyz köp, şuň ýolundan aýdýan aýdymçylarymyzam köp. Şu adam toý tüweleme başlandy. Şol Nurmuhammediň sylap halypalar hemme aýdymçylar sazandalar o geldiler bizem ýörite toý gutlamana geldik. O ýaşlar bagtly bolsun, ömürleri uzak bolsun, elmydama ene-atasyny begendirsin, ýurdumyza wepaly ýaşlar bolup ýetişmegini tüýs ýürekden ýaşlar bagtly bolsun. Diňe şu Nurmuhammet Meredowyň ýoluny dowam etdirýän o ýaşlar bolup ýetişsinler. Sag bol. Halypa minnetdar jany sag bolsun. Hany Toýlyşka ine tik tok diýende göz öňüňe gelýän dostumyz Toýlyşka oba diňe çäpbi diýip ýören halypamyzyň ýoluny dowam etýän Toýlyşka abraýyň belent bolsun. Tüýs ýürekden diňleýäs, guwanýas, buýsanýas. Bir ýürek buýsanjyňy beýan etseň. Essalamualeýkum mähriban ildeşler. Şu taýda Nury halypa meň jana-jan ýegenim. Allajan ömri gysga eken. Oguljagaşy göwni ýüregi ýumşajyk ogly bar. Tüweleme kakasynyň yzyny ýöredip ýör. Geljekde wapşe ýöreder nesip bolsa. Indi Karol bolup ýetişer nesip bolsa inşallah o bagt toýy Allajan Nury bolan bolsa ýanymyzda wapşe başgaça bordy Allajan bize yz goýdy ýol goýdy sag bolsun Nuryjan diňläp kiçi wagtymam lezzet alardym hemme men ýaly ençeme türkmen oglanlary lezzet alýady şumadam alýa ondan elimizde baryny edip şoň yzyny ýöretjek bolarys nesip bolsa Allah ugruny etse başymyzy dik etse hemem ýaşlaram bagtly bolsun. Ýegenjigimem bagtly bolsun. Sag bol. Seňem sylagyň üçin Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn. Indi mähribanlar dowam edýäs. Elbetde Didarmuhammet Meredowyň mähriban kursdaşlary, şeýle-de öz mähriban dostum, jigim Jemşitjandan başlaly, dos oglanlarym gutlarlar. Salowmaleýkim mähribanlar. Toýlar gutly bolsun Allajan. Hemişe toý bolsun. Didarjan goşa garra. Allajan ýeneki ýyllarda ogul toýuňda oturaly. Kakaň ýaly abraýly ýigitleň biri bolsun. Janyň sag bolsun. Goşa garraň. Didarjan bagtly bol dos. Toýlaň gutly bolsun. Toýlaň başy bolsun dos. Ýeneki ýyllara nesip bolsa ogul toýuňa, gyz toýuňa geleli. Bagtly bol Didarjan. Didar agam bagtly bol Allajan iň ýaman günüň şular ýaly bolsun Allajan kakaň abraýyndan bir yzynda men diýen oglanlaň birini arzuw etýän bagtly bol agam. Sungatymyzyň sütüni bolup geçen Nurmuhammet Meredow halypaň ojagynda ullakan toý dabara Didar Muhammetjanyň bagt toýy. Didarjan bagtyň bolsun öz adymdan Mähriban maşgalamyň adyndan esasan hem Arslan agamyň adyndan seniň bagt toýuňy tüýs ýüregimden gutlaýan bagtyň bolsun jigimjan Allajan elmydama siziň gapyňyza toý dik geleli Inşa Alla nesip bolsa ýene bir ýyldan ogul toýuňa gyz toýuňa geleli jigimjan bagtyň bolsun. Minnetdar dost janyň sag bolsun abraýyň belent bolsun ine halypamyz Gutlaý Kakyş Amandurdyýew halypajan abraýyň belent bolsun janyň sag bolsun bir ýürek buýsanjyňyzy beýan etseňiz. Sag boluň. Ine bu gün Nurjan dostumyzyň mähriban perzendi Didarjanyň toý güni. Allajan bagtly bolsunlar ýaşlar. Kakasynyňky ýalak abraý nesip etsin Allajan. Janlary sag bolsunlar. Goşa garrasynlar. Toýlary mübärek bolsun. Elmydama toýlaryna geleli, toýlaryna gatnaşalyň. Janyňyz sag bolsun, köp sag boluň. gonçasy, nirde sen, nirede? Elmydam hemişe ýatlap gezerin. Ömrümiň gonçasy, nirde sen, nirede? Ömrümiň gonçasy, nirde sen, nirede? Meşhur bagşymyz Kakajan Söýünhanow dabaramyzyň şanyna ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Gün dogar, Aý dogar öz wagty bilen. Öz wagty gelende süýjär almalar. Başagaý durmuşda darykma kalbym, gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar. Bir ömürde müň alada-gaýgy bar. Adamlaryň garasy bar, agy bar. Şükür, ýöne ähli zadyň çägi bar. Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar. Bugdaýa suw tutsaň, çaýyr-da ganýar. Laçyna öýkünip, garga-da gaýýar. Çybyklar çüýreýär, töňňeler galýar. Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar. Eşegiň yzyna tirkelen düýe, Namysdan ölenmiş öz etin iýe. Urpak tozap gider, butnamaz gaýa, Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar. Mydam bolup durmaz dokuzyň doly, Başyňy belent tut, pesde tut päli. Küşdüň mallarynyň dikilşi ýaly, Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar diýýär şahyr Berdinazar Hudaýnazar. Mähriban ýaşlarymyzyň ogul ýerinde ogly bolsun, gyz ýerinde gyzy bolsun. Döwletli ojakda elmydama agzybirlik bolsun, bagtyýarlyk bolsun. Şeýle gowy arzuwlar bilen ýene bir ýola Meredowlaryň adyndan hemme myhmanlara hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs. Ine näme köpden bäri birek-biregi gören dälsiňiz. Adam paýyr köp wagtlap görüşmese aňyrda täzelikler, informasiýalar üýşüp gidýär-dä şoň üçin arkaýyn özara informasiýa. Didarjan bagtly bol dos goşa bar Allajan görjegiň gowluk bolsun Halypaň ojagynda hemişe toý dikdireli Allajan. Açdy, öňümizde goýlan nada-namatlardan iýip-içip. içmeli. Ýaňam Gutly bellenişi bolsun ýaly, toýlar owadan ýaşlar bagtly bolsunlar hemişe şular ýaly toýly günlerde duşalyň bagtly bolsunlar. Özboluşly bir badalga bererler. Oňa çenli bolsa näme, estrada toparlarynyň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdymlar, sazlar dowam eder. Bu gün dabaramyzy gutlap, ýaňam belledik, halypa bagşymyz Nurmuhammet Meredowyň şägirtleri, kärdeşleri dabaramyzyň hyzmatynda şu günki ajaýyp toýumyz mynasybetli biziň ussat bagşymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow ajaýyp aýdymlar dowam eder, diňläň, lezzet alyň. Didarjan bagtly bol, goşa bar, goç goç ogly. Sag-aman toýlar gutly. Ömür batdy giden ýoluňy Galdym ýalňyz dünýede Eger bilseň şu jahanda Galdym ýalňyz dünýede Sen sebäpli boşap galdym Bile gelen ýerlerimiz Zaryn-zaryn aglaşarlar Gök asmanda durnalar Zaryn-zaryn aglaşarlar Gök asmanda durnalar. Didarjan toýuň gutly bolsun jigim, bagtly bol, goç goç ogullaň bolsun, gyzlaň bolsun. Toý diýip gatnaşaly. Didarjan gutly bolsun toýuň. Goç goç ogluň bolsun, oglan gyzlaň bolsun. Toýlaň ezzet geçsin Allajan. Sag aman. Yzyňa garama ökünersiň bir zaman Eger sensiz galjak diýip ýaş kalbymda oýlanma Tek söýgimiz bolmady, Şam çyragym ýanmady, Bagt guşum gonmady, Uçdy gitdi näzik. Aglap aýdym aýdamsoň, Unudarmy men seni, Bu dünýäden ötemsoň, Unudarsyň sen meni. Aglap aýdym aýdamsoň, Unudarmy men seni, Bu dünýäden ötemsoň, Unudarsyň sen meni. Didarjan bagtly bol. Gutly bolsun toýlar. Kakasy bilenem Nurjan bilen işlemek nesip etdi. Merjenim atly klibini men özüm düşürip berdim dostum diýen. O wagt kamera alýardym da. Özüm hem bar şo klipde gowja seretse. Didarjan nä bagtly bolsun. Toýy köp bolsun. Görjegi diňe gowluk bolsun. Agzybirje bolsunlar da. Boldy. Nätdim ýada düşeňde Aýdym aýdýan näzik Aglap aýdym aýdamsoň Unudaryn men seni Bu dünýäden ötemsoň Unudarsyň sen meni Aglap aýdym aýdamsoň Unudaryn men seni Bu dünýäden ötemsoň Unudarsyň sen meni. Agşamky gören düýşüm, aý gyz sen günäkär, Akdyrdyň gözden ýaş, aý gyz sen günäkär. Gelerin diýdiň gelmediň, aý gyz sen günäkär, Ýazan hatlam almadyň, aý gyz sen günäkär. Gelerin diýdiň gelmediň, aý gyz sen günäkär, Ýazan hatlam almadyň, aý gyz sen günäkär. Maňa çekdiren jebriňi senem çekersiň Ol gülen gözleriňden ýaşlar dökersiň Maňa çekdirdiň jebri senem-ä çekersiň Ol gülen gözleriňden ýaşlar dökersiň Gijelerine ýetmez aýgy sen günäkär Aglap aglap hat ýazdym aýgy sen günäkär Gijelerine ýetmez aýgy sen günäkär Aglap aglap hat ýazdym aýgy sen günäkär. Mergen ýandy kül boldy, aý gyz sen günäkär, Bagdaky güli soldy, aý gyz sen günäkär. Otdan ýandy kül boldy, aý gyz sen günäkär, Bagdaky güli soldy, aý gyz sen günäkär. Agşamky gören düýşüm, aý gyz sen günäkär, Akdyrdyň gözden ýaşym, aý gyz sen günäkär. Gelerin diýdiň gelmediň, özüň günäkär, Ýazan hatlam almadym, aý gyz Didarjan bagtly bol Allajan bagtyň daş ýarsyn Kursdaşym dagy bagtly boluň. Didarjan gutly bolsun toýuňyz Allajan yrsgally bereketli bagtly durmuşda baý ýaşaň hemişe Allajan ogluňyz bolsun gyzyňyz bolsun olaňam bagtyna gonuň bagtly boluň. Hemmäňize ilki bilen salowmaleýkim toýlar gutly bolsun Allajan Hezret Muhammet şanyň kursdaşy bolup geldik bizem nesip edene toý gutlap Didar Muhammet şan dostumyzam bagtly bolsun Allajan Halypa bagşymyz Karol bagşymyz Kasoýew hormatyna hemme ähli bagşylar gutlap geldi bagty bolsun maňlaýy bolsun elmydama şu gapa elimde toý diýip geleli. Yşk ýüregimde gaýnap ýandyrdy derdi meni. Salowmaleýkim hormatly adamlar. Bilaljan bagtly bol. Alýan gelniň aýagy düşsün Allajan goç goç ogullaryňyz bolsun, gözel gözel gyzlaryňyz bolsun. Şu adamzat döräli bäri döreden gowulyklarynyň içinde iň gowusy toýdur. Şu günem siziň durmuş toýuňyz, bagt toýuňyz. Şu gün siziň durmuş toýuňyza bize-de bolmak nesip etdi. Şonuň üçin Allajan hemişe döwletli ojagyňyzda toýlaryňyzyň dowamy kän bolsun. Bagtly bol. Minnetdar brat. Salowmaleýkim Didarjan bagtly bol dos Allajan görjek günden gowy bolsun Ogul toýuňda oturmak nesip etsin janyň sag bolsun iň pes günüň şular ýalak bolsun. Abraýyň belent bolsun. Didarjan bagtly boluň Allajan Leýli bilen bir ömür boýy söýgi bilen hormat bilen bile bolup ýaşaň. Size uly bagt arzuw edýäs we şu günüň nesip bolsa sag-aman sowalyň didaryň. Didarjan bagtly bol jigim toýuň gutly bolsun. Goç goç ogullaň bolsun. Aýal gyzlaryňyz bolsun. Hemmäňize Hudaý ýetirsin. Ýörite dabaraly toýumyz mynasybetli ussat bagşymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Ýene bir ýola Döwletli ojagyň adyndan hemme myhmanlara hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs, mähriban adamlar. Öňüňizde goýlan nazy-nygmatlardan iýmeli-içmeli, şatlanmaly, begenmeli. Sebäpkärlere-de iň süýji arzuwlar ýüreklerde gaýnap joşýar. Ýaşlar bagtly ýaşasynlar, agzybir bolsunlar, görjekler diňe süýji günler bolsun. Ine şu günki dabaraly toýumyzy gutlap, biziň ussat bagşymyz, meşhur estrada ýyldyzymyz Azat Dönmezow ajaýyp aýdymlary dabaramyzyň şanyna dowam eder. Ýaňam bellenişi ýaly, ine sebäpkärler biziň aramyza garşylanar, ýaşlar biziň aramyza garşalanandan soň, uly hormat bilen toýuň ýaşulularyna ajaýyp arzuwlaryny beýan etmek üçin mümkinçilik döreder. Şonda olar iň gowy arzuwlaryny hemme myhmanlara beýan ederler. Oňa çenli bolsa estrada toparlarynyň ýerine ýetirmeginde aýdymlar-sazlar dowam edýär. Azat Dönmezow dabaraly toýumyzy gutlap, ajaýyp aýdymlar dowam eder. Diňläň, lezzet alyň. Ilki bilen hemmäňize salowmaleýkim halypalar doganjyklar gutly bolsun toýlar Didarjan bagtly bolsun gatyňda mydama toý bolsun owadan söýgi aýdymlar siz üçin ýaňlanýar. Sahnamyza Mähri Duýgulyýewany çagyrýas owadan söýgi aýdymlarymyz ýörite siz üçin ýaňlanýar bagt dileýäs ýaşlar. Didarjan bagtly bol janyň sag bolsun näme ataň ýaly abraýly yrsgally döwletli adam bol Allajan bagtyňa gon bagtyň açyk bolsun parahat durmuşda iň owadan durmuşda ýaşa söýgiňe guwanyp ýaşa. Şu söýenim. Söýünjem seň gadryňy bilerin. Asmany aýlanaly dünýäni aýlanaly söýýänmi senem maňa söýýänmi. Asmany aýlanaly dünýäni aýlanaly söýýänmi senem maňa söýýänmi. Saňa getirdim ezizim gülleri Dünýädäki sen owadan hüýri. Ýörite dabaraly toýumyzyň şanyna biziň ussat aýdymçylarymyz, meşhur estrada ýyldyzlarymyz Mähri Pirgulyýewa hem-de Azat Dönmezow ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Ýaňy bellenişi ýaly mähriban adamlar bu gün halypa bagşymyz Nurmuhammet Meredowyň döwletli ojagynda toýlanýan ajaýyp toý mynasybetli Nurmuhammet halypaň şägirtleri dabaramyzyň hyzmatynda biziň ussat bagşymyz özem-de golaýda hormatly Prezidentimiziň Permany bilen Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ada mynasyp bolan biziň meşhur zehinli bagşymyz Hajy Ýazmämmedow dabaraly toýumyzy gutlap ajaýyp aýdymlary dowam eder. Türkmenistanyň halk artisti Hajy Ýazmämmedow döwletli maşgalada toýlanýan ajaýyp toýy gutlap, ajaýyp aýdymlary dabaramyza sowgat eder. Diňläň, lezzet alyň. Türkmenistanyň halk artisti Hajy Ýazmämmedow. Salam hormatly adamlar. Men bu halypamyň ojagynda uly toý. Didarjan durmuşda ýaşlar bagtly bolsunlar, goşa arasynlar. Hemmämize Hudaý ýetirsin. Toýlar toý. Kakaň ýaly, kakaň ýaly atly-abraýly bagşy bolmagyňy arzuw edýän. Iň esasy zat durmuşda bagtly. Didarjan, bagtly bol dost, Allajan, goşa garraň. Elmydama siziň gapyňyza toý dik geler, toý dik gatnaşar dost. Indiki ýylam şu şu wagtlar ogul toýuňa, gyz toýuňa gelmek nesip etsin dost, bagtly bol. Hiç aklyma getirmezdim Birden geldi seňsizlik Söýgi ýapragymyz gurady Mydamlyk boldy güýzlük Gutly bolsun gülüm paýyň Indi saňa mensizlik Mensizlik Ýar mensizlik Bu ykbalyň ýazjagyny Bozup bolmaz ekeni Laýa batan söýgimiziň Çykarjak ýok ýüküni Sen giden Şeýdip gutlaýyn. Didar Muhammetjan, bagtly bol, jigim. Näme? Allajan halypaň abraýyny ýet, işleň ugruna bolsun, bagtly boluň. Halkyňa, il-günüňe gerekli mert ogul bolup ýetiş. Ne hukugyň ne-de hakyň bar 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 Indi maňa ýar diýmäge ýar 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 Ne hukugyň ne-de hakyň bar bar bar. Ussat bagşymyz Türkmenistanyň halk artisti Hajy Ýazmämmedow dabaramyzyň şanyna ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Gowulygyň özüňe hem-de ony bilene, bilmedige gerek däl. Gereklisiň hemişe gözlerine ilene, ilmedige gerek däl. Seriň bolsun päkize, gözleriňde durulyk, oňa duman gerek däl. Dost diýeniň baýlykdyr, gazanjak bol ululyk, saňa duşman gerek däl. Asyl diýlen aňyrdan ýol yzarlap gaýtmasa, galjak yzam gerek däl. Öndürdiňmi perzendi, ýüzüň gyzarjak bolsa, ogul-gyzam gerek däl. Salmamy sen derýamy, suwsan gelip içmese, turan gomuň gerek däl. Haýdaýarmyň, ýazýarmyň, elden-ele geçmese, ýüzläp tomuň gerek däl. Söze pahym paýhasdyr, gelenokmy oň ysy, galmagalyň gerek däl. Ömür durar manydan, ýetenokmy manysy, alan malyň gerek däl. Gün bezesin günleri, höwesine, joşuna aw gatan gerek däl. Dogduk mekan aýrydyr, gelýär göwün hoşuma, özge watan gerek däl diýýär şahyr Gözel Şagulyýewa. Şuň ýaly ajaýyp Watanda her bir türkmen ojagynda toýlar toýlansyn, şatlyk bolsun, şagalaň bolsun! Mähriban ýaşlarymyzda-da bagtyýarlyk, agzybirlik hakdaky iň süýji arzuwlarymyz ýüreklerde gaýnap joşýar. Ine, şeýle ajaýyp arzuwlar bilen häzir dabaramyzyň sebäpkärlerini, mähriban ýaşlarymyzy aramyza garşylamaly pursatlar yglan edilýär. Ýaşlar garşylananda ýörite mähriban ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna biziň ussat bagşymyz, meşhur estrada ýyldyzymyz Azat Dönmezow ajaýyp söýgi aýdymyny sowgat eder. Şol ajaýyp aýdymyň astynda-da dabaramyzyň sebäpkärleri mähriban ýaşlar biziň aramyza gelen dessine biz olary uly hormat bilen söýgi tansyna çagyrarys. Ýüreklerde ajaýyp arzuwlar beslenýär, mähriban ýaşlarymyza päk söýgi, ak bagt hakdaky iň süýji arzuwlar ýüreklerde gaýnap joşýar. Ýaşlar bagtly ýaşasynlar, agzybir bolsunlar, iki tarapam elmydama süýji günler bilen, bagtly günler bilen begendirsinler. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen dabaramyzyň sebäpkärlerini, mähriban ýaşlarymyzy aramyza garşylaýas. Eziz ýaşlarymyzy şu günki dabaraly toýumyzyň şanyna ajaýyp arzuwlar bilen mübärekleýäs. Meşhur sazandalar Dünýä bilen Şyh Ylýas ýörite ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna skripka saz guralynda ajaýyp söýgi sazyny çalarlar. Skripkanyň hoş owazy astynda mähriban ýaşlar biziň aramyza garşylanar. Ýaşlar biziň aramyza gelen dessine, ýaňam bellenişi ýaly ýörite eziz ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna meşhur estrada ýyldyzymyz Azat Dönmezow ajaýyp söýgi aýdymyny ýerine ýetirer. Şol ajaýyp aýdymyň astynda-da biz mähriban ýaşlarymyzy uly hormat bilen söýgi tansyna çagyrarys. Ýaşlarymyzyň garşylanyş pursatlaryna yzda oturan myhmanlaram arkaýyn seredip bolup biler ýaly, hemme myhmanlaryň öz ýerlerine geçip oturyp tomaşa etmeklerini, çagalaryňyzam ýanyňyza almagyňyzy haýyş edýäris, mähriban adamlar. Ýaşlar garşylananda hemme myhmanlar öz ýerlerine geçip oturyp tomaşa edýärler. Çagajyklaryňyzam ýanyňyza almagyňyzy haýyş edýäris. Ine bu gün meşhur Perwana studiýasy dabaramyzyň hyzmatynda toýumyzyň hemme pursatlaryny, şol sanda ýaşlarymyzy garşylamak pursatlarynam siz göni ýaýlymda tomaşa edip bilersiňiz. Hemme myhmanlardan haýyş edýäris, ähli myhmanlar ýerlerine geçip oturyp tomaşa edýärler. Şu taýda doganjyklar, jigiler, şu taýda duran doganlarymyz, jigilerimiz haýyş edýäris, hemmäňiz öz ýeriňize geçip oturyp tomaşa edýäňiz. Ine şu taýda duran doganjyklarymyz, hemme myhmanlar haýyş hemmäňizden, hemmeler öz ýerlerine geçip oturyp tomaşa edýärler. Çagalaryňyzam ýanyňyza almagyňyzy haýyş edýäris, doganlar, jigiler, haýyş hemmäňizden. Ine şu çagalar kimiňkem bolsa ýanyna almagyny haýyş edýäris. Hemme myhmanlar ýerlerine geçip oturýarlar. Hemme myhmanlar diýemde şu taýdaky gelnejelerem göz öňünde tutýandyryn, doganlar, jigiler, ýeriňize geçip oturyň, haýyş hemmäňizden. Yzdakylara görnenok. Ýeriňizde oturyp tomaşa edip bolýar. Ine Perwana studiýasy göni ýaýlymda görkezip dur. Hemmeler ýerlerine geçip oturýarlar. Haýyş doganlar, jigiler. Dabaramyzyň sebäpkärleri mähriban ýaşlar biziň aramyzda garşylanýar. Ýaňam bellenişi ýaly, meşhur sazandalar Dünýä bilen Şyh Ylýas ýörite ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna skripka saz guralynda ajaýyp söýgi sazyny çalarlar. Skripkanyň hoş owazy astynda dabaramyzyň sebäpkärleri mähriban ýaşlar biziň aramyzda garşylanar. Ýaşlar biziň aramyza gelen dessine ýörite ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna Biziň meşhur estrada ýyldyzymyz Azat Dönmezow ajaýyp söýgi aýdymyny ýerine ýetirer. Ine-de, dabaramyzyň sebäpkärleri, mähriban ýaşlar gelýär. El çarpyp, el çarpyp ýaşlarymyzy goldalyň eziz adamlar! Söýgi tansyna çagyrýar. Didarjan bagt bol jigim. Toýuň gutly bolsun. Owadan ýaşa. Bravo! Ýaşlarymyzy söýgi sazyna çagyrýar. Azat Dönmezow ýörite ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna ajaýyp söýgi aýdymy ýerine ýetirýär. Didarjan bagt bol. Toýuň gutly bolsun. Sen owadanja gül ýaly. Sana bagt dileýän. Şaýda-da, şaýda-da ähli myhmanlar şada şadyýan Nury halypa owadan aýdymlar bilen siz üçin dowam edýär. Gel bu gün, toý bu gün! Ajaýyp toý güni Nurmuhammet halypa şowhunly aýdymlary dowam edýär. Azat Dönmezow. Tansymyzy dowam edeliňmi? Men barladam sen diýýäsanda. Eller ýokarda bu ýadamak bolana. Men barladam Köp sag boluň, berekella, berekella, berekella. Azat Dönmezow ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Saz oýnanlar köp köp sag boluň. Ine-de dabaramyzyň sebäpkärleri mähriban ýaşlar biziň aramyzda garşylandy. Elbetde, mähriban ýaşlarymyza iň süýji arzuwlar ýüreklerde gaýnap joşýar. Didar Muhammetjan bagtly ýaşaň, agzybir boluň. Atam maňa aýdypdy, menem saňa aýdaýyn. Men-ä sapak edindim, saňa-da sapak bolsun. Lybasyň ýüpek bolup, namysyň nah bolandan, goý, lybasyň nah bolup, namysyň ýüpek bolsun diýýär Kerim aga. Namysyny ýüpek edinýän gerçek goç ýigit. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun, bagtly ýaşaň. Mähriban kakaň ýaly abraýyň belent bolsun. Oňa berilmedik ömür size berlen bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bagtly, agzybir durmuş size tüýs ýürekden arzuw edýäs. We şeýle gowy arzuwlar bilen Meredowlar sylap gelen hemme myhmanlara hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmek üçin Aýjeren doganymyzy toý mikrofonyna çagyralyň. Aýjeren dogan mikrofona gelip iň gowy arzuwlaryny ähli Meredowlaryň adyndan beýan eder. Dabaraly toýumyza gatnaşýan hemme myhmanlara hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýer. Aýjeren doganymyzyň ajaýyp arzuwlaryndan soň dabaramyzyň möhüm pursatyna geçeris. Biziň gözümiziň alnynda täze bir agzybir döwletli maşgala peýda bolar. Biz uly hormat bilen ýörite Nikalar öýünden gelen wekile sözi geçireris. Nikalar öýüniň wekili ýaşlarymyzyň söýgülerini resmileşdirmek bilen, Garaşsyz hemişelik Bitarap ýurdumyzda täze bir agzybir döwletli maşgalany yglan eder. Ýöne uly hormat bilen ilki bilen Aýjeren doganymyzy toý mikrofonyna çagyrýas. Babyr bilekleri arslana gerek. Şirleriň ýüregi dostlara gerek. Uzyn-uzyn gollar gulaja gerek. Duşmanly bolmaga dereje gerek. Söýüp-söýdürmäge sahawat gerek. Süleýman bolmaga adalat gerek. Döwlet ýar beglere jomartlyk gerek. Ury baglamaga namartlyk gerek. Duman eglenmäge kemerler gerek. Göni ýalkamaga erenler gerek. Ömrüň kyn gününde aýalyň gerek, bagtly bolmak üçin Diýaryň gerek diýýär şahyr Baýram Jütdiýew. Ýaşlarymyza-da bagtly Diýarymyzda agzybir hemem bagtly durmuş arzuw edýäs. Indi Aýjeren doganymyz bir gowy arzuwlaryny aýtsyn, yzyndan dabaramyzyň nika pursatlaryna geçeris. Dogan gutly bolsun toýlary, düşümli bolsun, bagtlary bolsun. Didarjan jigim, toýuň gutly bolsun, goşa garraň. Bagtly boluň. Toýa gelen bagşylaryň sylap gelenlerine Taňry ýalkasyn. Bir el çarpalyň eziz myhmanlar ajaýyp arzuwlara. Hakykatdanam tüweleme şu gün dabaraly toýumyzy gutlap, sylap, hormatlap. Halypa bagşymyzyň Nurmuhammet halypaň döwletli ojagynda toýlanýan şu ajaýyp toý mynasybetli oň şägirtleri, kärdeşleri, egindeşleri, meşhur aýdymçylar, bagşylar, halypalar bar. Indi şu dabaramyza gatnaşýan aýdymçylaryň arasynda toýuň öňünde düzülen meýilnamasyna laýyklykda, toý eýeleriniň maňa beren meýilnamasyna laýyklykda toýda joşup-joşup aýdym aýtjak bagşylaram bar, aýdym aýtman tans oýnap gaýtjak bagşylaram bar. Şonuň üçin wagt taýyndan mümkin däl hemme kişä söz bermek, dogry dälmi? Şonuň üçin şowhun bilen, şatlyk bilen goşulyşybermeli. Dabaramyzyň nika pursatlaryna geçmezden öňürtem, ýörite dabaraly toýumyzy gutlap, biziň halypa bagşymyz, Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdyýewa ter gül çemenlerini ýollapdyr. Maral Durdyýewanyň adyndan şu toý sowgadyny dabaraly ýagdaýda eziz ýaşlarymyza gowşurýas. Eli sowgatly gelýän myhman gözüňe has yssy görünýär. Tüweleme Maral Durdyýewadan öwrenmeli zat kän. Hökman aýdym bilen däl-de, şunuň ýaly ajaýyp Toý sowgatlary bilenem gutlasaň bolýan eken tüweleme Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdyýewanyň adyndan şu owadan ter gül çemenleri ýaşlarymyza durmuş toý mynasybetli sowgat edilýär. Biz bolsa dabaramyzyň nika pursatlaryna geçýäs. Biziň gözümiziň alnynda täze bir döwletli agzybir maşgala emele gelýär. Mähriban ýaşlarymyza bagtyýarlyk agzybirlik hakdaky gowy arzuwlarymyzam ýüreklerde gaýnap joşýar. Kerim halypa aýdymlara taýyn bolmagyňyzy haýyş edýäs. Kerim Gurbanalyýew. Nika baglaşýarlar. Garaşsyz, bagtly Bitarap Türkmenistan döwletimiziň bagtyýar raýatlary. Merýemow Didar Muhammet Nurmuhammedowiç hem-de Çaryýewa Leýli Merdanowa. Mähriban ýaşlar, bu gün siziň durmuşyňyzda ynsan ömrüniň şatlykly, begençli, şol bir wagtyň özünde-de aýratyn jogapkärli günleri biri. Çünki siz Arkadagly Serdarymyz saýasynda abadan, asuda, parahat zamanda bilelikdäki durmuş ýolunyň ilkinji gadamyny basýarsyňyz. Nikaňyzy resmileşdirmek bilen-de, täze maşgala ojagy gurýarsyňyz. Şu dabaraly pursatda nikaňyzy meýletin baglanşýanyňyzy sizden soramak rugsat ediň. Leýli, siz nika baglaşmana razymy? Didar Muhammet, siz. Maşgalaňyzyň bütewülik nyşany hökmünde şu nika ýüzükleri kabul edip, birek-birege dakmagyňyzy haýyş edýän. Didar, sen ýüzügini alýaňmy, ýa-da dakýaňmy? Geliň hemmämiz şowhun bilen el çarpyp ýaşlarymyzy goldalyň. Ine-de, eziz ýaşlarymyz birek-birege päk söýginiň, agzybirligiň nyşany bolan nika ýüzüklerini dakýarlar. Indi bolsa nika döwlet tarapyndan hasalaşylagyna goluňyzy çekip, nikaňyzy berkidip bilersiňiz. Ine-de türkmeniň gadymy sözi sere gelýär. Türkmende bir söz-düzüm bar, Edil daşy ýaly. Mähriban ýaşlarymyzam bu günki päk söýgülerini, agzybirliklerini edil daşy ýazan ýaly gollary bilen berkidýärler. Şeýlelik bilenem Garaşsyz hemişelik Bitarap ýurdumyzda täze bir maşgala döreýär. Mähriban ýaşlar! Türkmenistanyň Maşgala kodeksine laýyklykda siziň nikaňyz resmileşdirilen. Şu pursatda sizi är-aýal yglan edýärin. Sizi täze dörän maşgalamda gutlaýan, size bagt, akyl, maşgalaňyzyň bitewüligini arzuw edýän. Şu nika şahadatnamasy maşgalaňyzyň gymmatly resminamasy hökmünde size gowşurmagy rugsat ediň. Ine-de, edil ýaňy dörän agzybir maşgalaň agzalaryna iň gymmatly resminama, nika hakynda şahadatnama gowşurylýar. Biz bolsa eziz ýaşlarymyzy uly hormat bilen söýgi tansyna çagyrýarys. Ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna biziň halypa bagşymyz, Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanalyýew ajaýyp aýdymy ýerine ýetirýär. Ilki söýgi aýdymy, yzyndanam şowhunly aýdym tans sazlary. Toýumyzy gutlap gelen hemme kursdaşlar, klasdaşlar, garyndaşlar, doganlar, dost-ýarlar, Hemmeler goşulmaly şatlanmaly begenmeli. Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanalyýew başla. Brawo! Ýaşlar! Seçelenip dur elimde Seniň gara zülpüň Ýene-de bilmeýärdi Gülüň gara zülpüň Seçelenip dur elimde Seniň gara zülpüň Ýene-de bilmeýärdi Gülüň gara zülpüň Ýüregime salar isen Men batyndan hiçem tümi bar Baharym bakmaz diwan Gülüň gara zülpüň Ýyrtarmyň şöhlesi Ýetdi gaýma çoşmasy Kalbymyň ylham çeşmesi Açyk gara zülpüň. Häzir bolsa hemme garyndaşlar, doganlar, dost-ýarlar, kursdaşlar, klasdaşlar hemmäňizi tanda çagyrýas. Ýörite dabaraly toýumyzyň şanyna Türkmenistanyň halk artisti Kerim. Hanım her işte gösterirsen işte Bu hanım her işte gösterirsen işte Bele bir melekte tapılmaz behişte Bele bir melekte tapılmaz behişte Ağlar taş gözü ay tek gözü. Ýürekde sözüm galdy Gara gözli talypdy Sen göwnüme laýykdy Başga gyza bakmadym Mähirli Gara gözli gara gözli talypdy Sen göwnüme laýykdy Başga gyza bakmadym Mähirli Atylyp atdanlarym umytlarda oturýan Garaşyp bir sözüňe göz öňüme getirýän Atylyp atdanlarym umytlarda oturýan Garaşyp bir sözüňe göz öňüme getirýän Garalar gözi talypdy, sen göwnüme laýykdy Başga gyza bakmadym, mähirlije gelipdi Gara gözi gara gözi talypdy, sen göwnüme laýykdy Başga gyza bakmadym, mähirlije gelipdi. Ýaragyçly bar bolma, alma bolmalar bolma, Ýüzümiň güller içinde sende güle taý bolma. Ýaragyçly bar bolma, alma bolmalar bolma, Ýüzümiň güller içinde sende güle taý bolma. Garalar güli talypdy, sen göwnüme laýykdy, Başga gyza bakmadym, mähirli jelelipdi. Gara gözli gara gözli talypdy, sen göwnüme laýykdy, Başga gyza bakmadym, mähirli jelelipdi. Gara göz türkmen gyzy, haýrana goýduň bizi, Ogullyk diwana men, nederde goýan gyzy. Gara gözli gara gözli talypdy, sen göwnüme laýykdy, Başga gyza bakmadym, mähirli jelelipdi. Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanalyýew ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Tanyşanlar köp köp sag boluň, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Şu ýerde Didar Muhammetjanyň mähriban kursdaşlary bar, klasdaşlary bar, mugallymlary bar, gyz tarapdan gelen myhmanlar bar, arzuwlaryny beýan etjekler bar. Gelnejeler gyýbatyňyzy oturan ýeriňizde dowam edip bilersiňiz. Häzir ajaýyp arzuwlary diňläris, ýöne şol arzuwlara geçmezden öňürti dabaramyzy gutlamak üçin biz uly hormat bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýewi toý mikrofonyna çagyrmakçy. Hojadurdy Ýegendurdyýew diýsem kimkä diýäýmäň, Hoja Hojaýew. Uly hormat bilen Hoja Hojaýewi mikrofona çagyralyň, toý gutlagyny diňläliň. Soňra Didar Muhammediň mähriban kursdaşlary bar, Türkmen döwlet binagärlik we gurluşyk institutynyň talyplary bar, mugallymlary bar, klasdaşlary bar hem-de mähriban guda garyndaşlarymyz bar. Olar arzuwlara taýyn otursynlar. Soňra şowhunly aýdymlar sazlar dowam eder, ýörite dabaraly toýumyz ussat biziň meşhur bagşylarymyz, ussat sungat işgärlerimiz dabaramyzyň hyzmatynda Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýew. Hoja Hojaýewiň başgarak bir ýeňilräk tutulýan adamy bar, Şahruh han diýýärler. Re re re. Sag bol doganjygym. Ömrüň bolsun. Essalawmalik hormatly adamlar. Didar. Didar. Krasawçik, Didar, diňle, maňa seret. Jigim, Didarjan, görýäňmi, seni sylap, hormatlap, näçe adam geldi, näçe bagşylar geldi. Şu il-günüň hormaty, sylagy elmydam ýadyňyzda bolsun. Şular siz gelnejeň bilen agzybirligiňiz üçin geldi. Didarjan! Gelin-jigim bilen agzybir bol. Birek-birege hormat goýup ýaşaň. Birek-birege guwanyp ýaşaň Allajan. Şu ikiňiz agzybir bolsaňyz, yrsgaňyzam bolar, döwletiňizem bolar. Janyňyz sag bolsun. Sen biziň halypamyzyň oglusyň Didarjan. Ol türkmeniň halypasy. Nurmuhammet Meredow üçin el çarpyň adamlar. Bütin il-günümize sungat goýup giden adamdyr ol. Gaty beýik kakaň bardyr, inim. Şoň üçin şol ýan owadan ýoldan ýöre. Seňem görjek güni gowy bolsun, gelinjiň bilen agzybir bol. Hemme zadyňyz bolar, Allajan. Janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Eziz adamlar hemmämize şunuň ýaly il-gün ýygnap toý toýlamak nesip etsin. Janyňyz sag bolsun. Köwşüňiz barmy adamlar? Köwşüm dök-de goýber. Re re. Köwşüm. Bahar Hojaýewa, näli? Agarypsyň-aý sen. Bahar, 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 niredesin bahar, Gelýä meniň gahar, gahar. Bahar sen gelmeseň, gelýä maňa gahar, Gelip dur-a bahar, bahar. Bahar, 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 niredesin bahar, Göwnüm alýaň bahar. Bahar, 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 sen geleňde bahar, Menden gitýä gahar. Sag bol, sag boluň. Ebe, diňe, doganjygym, kompozitor. Barýaka alyp giderin-dä özüň. Biziňki diňe barýaka-da, hiç taýlanmaýar. Improwizasiýa diýip bir zat bar-a sungatda. Biziňki şo-da. Heý, bratýaşku. Bahar näme edýäň? Ha, brilliant. Aý, bir-de tapýar bu. Aý, Bahar-da. Dararararararam, dararararam. Darararararararam. Dararararara, dararararara. Dararararararara. Biziň bagtymyza telefon çykdy, Ýogsa beýle beýle söýüşbilmezdik. Uzakly gün edýän gürrüňlerimiz, Ýüzbe-ýüz ýagdaýda dişibilmezdik. Uzakly gün edýän gürrüňlerimiz, Ýüzbe-ýüz ýagdaýda dişibilmezdik. Hoppa! Elden goýmaýaryn ýeke pursadam, Näçe ýuwutsa-da teňňäni puly. Nesip bolsa öýlensem oglum bolaýsa, Adyna dakaryn telefon geldi. Nesip bolsa öýlensem oglum bolaýsa, Adyna dakaryn telefon geldi. Alo, alo. Alo. Mal-gara gowumy? Alo. Aňsadyna bakyp gyz doguraýsaňa, Nokia jaňlar onuňam ady. Sürýärsiň ýoluna bir jaňlaýdyp, Öýe çagyraryn ýakyn ýa Sürýärsiň ýoluna bir jaňlaýdyp, Öýe çagyraryn ýakyn ýa Alo, alo, mal-gara gowumy? Eziz adamlar, toýlaryňyz gutly bolsun! Ýaşlygyňyz bagtly bolsun! Didarjan, gelin-jigim bilen agzybir bol! Şu ikijiňiz agzybir bolsaňyz yrsgaňyzam bolar, döwletiňizem bolar Allajan. Hemmämize nesip etsin adamlar. Mergenjan sag bol. Spasiba. Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýew, Hoja Hojaýew dabaramyzy gutlady. Didar Muhammediň mugallymlary, kursdaşlary, klasdaşlary bir gysgajyk arzuwlary diňläliň. Türkmen döwlet binagärlik we gurluşyk institutynyň professor-mugallymlarynyň adyndan, talyp ýaşlarynyň adyndan, mekdep mugallymlarynyň adyndan, klasdaşlarynyň adyndan gutlajaklar gelsinler şu wagt. Soňra ajaýyp aýdymlar sazlar dowam eder. Ýörite dabaraly toýumyzy gutlap, biziň halypa bagşymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Bahar Hojaýewa ajaýyp aýdymlaryň başyny başlar. Yzynam biziň meşhur. Estrada ýyldyzymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew ýörite siz üçin dowam eder. Ýöne ilki bilen mugallymlarynyň adyndan, kursdaşlarynyň, klasdaşlarynyň adyndan toý gutlajaklar mikrofona gelýärler. Gysgajyk toý gutlaryny diňleýäs. Hany kursdaşlarynyň adyndan kim gutlaýar? Didarjan gutly bolsun toýlaryňyz bagtly boluň. Goşa gumry ýaly bileje boluň. Bagtyňyz daş ýaryp ýaýrasyn ile. Goý tebigat gujak gujak gül berip, Gutlasyn aşygyny magşugy bile. Elmydam söýgüňiz syr bolup galsyn. Gözleriňiz ogryn-ogryn sözleşsin. Aýly gijeler hem parlak ýyldyzlar Bagtyňyz hakynda syrly sözleşsin. Ömür sürüň, döwran sürüň agzybir. Hiç gaçyrman bir-birege sylagy. Özümize siziňki dek bagt diläp, Didarjan, sizi ýüzümize sylaly. Bagtly boluň, goşa garra. Didar, şu günki bagt toýuny gutlaýan. Allajan gatyňyz mydama toý bolsun, çaga ýüzüňiz ýalňyz hemişe bagtdan ýaňa ýüzüň gözüň gülüp dursun. Rysgal döwleti bilen gelen gelin bolsun. Oduňyz bilen girip, tütüňiz bilen çykýan gelin bolsun. Ýüzüňizi güldürýän gelin bolsun. Bagtly boluň. Jan şu gün iň ýatdan çykmajak günleň biri. Şu ojaga diňe toý diýip geleli. Indiki ýyl ogul toýumyza geleli nesip bolsa. Goşa barraň, gazagynda garrasyn, gelniň aýagy düşsün. Köp sag boluň, köp sag boluň. Şol konwerdem ýaşlara dämi? Gowşur oglumyzam ýadyňdan çykaryp iýdinek dämi? Pursatşyň adyndan, mugallymlaryň adyndan arzuwlary diňledik. Bir ýaşlaryň ýanyna baryp bilersiňiz. Oňa çenli mekdep mugallymlarynyň hem-de klasdaşlarynyň adyndanam gysgajyk toý gutlagy. Başyna. Didar janyň synp ýolbaşçysyna bereli ilkinji sözi. Didar. Hormat bilen hemmämiz seň şu günki toýuňa gatnaşýas. Men gysgaça aýtjak kän bir köp gürlejek däl. Я единственное тебе знаешь что желаю? Ты долго добивался ее. И я была свидетелем. Это с седьмого класса продолжалась эта любовь у тебя, и она реальная была. Я тебе желаю до последнего, до конца, чтобы ваше сердце билось в унисон, чтобы погода сопутствовала вам, дождь всегда вас остужал, солнце всегда согревало, а ветер всегда шептало про вашу сильную любовь. Долгих лет, счастливых, чтобы была у вас футбольная команда и девочки-танцовщицы. Ждем! Didar, Lilişkam düýnem gutladym, bu gün ýene bir gezek. Желаю жить вам в городе любви. Конечно же, на улице Согласия, чтоб окна выходили на проспект Мечты, ведущий только к счастью. Ýedinji synpda başlan söýgiňiz bir 107 ýaşyňyzda otursyn, şonda-da oturmasyn. Agtyklaryňyzda, çowluklaryňyzda dowam etsin. Indi klasdaşlaryňa. Klasdaşlaram hemme ajaýyp arzuwlara goşulýarlar, dogry dälmi, oglanlar, gyzlar? Berekella. Indi şol sowgadyňyzy gowşurýaňyz. Yzyndanam aýdymlar, sazlar dowam edýär. Didar Muhammediň mähriban mugallymlaryny, kursdaşlaryny, klasdaşlaryny, garyndaşlar, doganlar, gyzlar, gelinler, dost-ýarlar, hemmejäňizi uly hormat bilen sazla çagyrýarys. Ýörite dabaraly toýumyzyň şowhunly aýdymlarynyň başyny Türkmenistanyň at gazanan artisti Bahar Hojaýewa başlaýar, yzynam Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew dowam edýär. Başyna. Mergen jan sag bol. Merjen. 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 Merjen jan şu gün saňa syrdaş gelýär syrdaş söýgi. Sen indi iş etmeli däl. Artyk diňe çaga seretmeli, sallançak üwremeli. Allajan öýüň bäbejigiň sesinden dolsun. Her çöpde bir sallançak bolsun. Şu ýerde ine iki awtobus aýdymçylar otyr. Şonuň hemmesi siziň hormatyňyza gowy niýetler, arzuwlar edýärler, hemmesine goşulýar. Didarjan bagtyň bolsun. Hemmäňizi gapa çagyrýan. Häzir bolsa Nurmuhammet halypaň ak patasyna mynasyp bolan mähriban şägirdi, biziň. Ussat bagşymyz, meşhur estrada ýyldyzymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew şowhun aýdymlary dowam edýär. Gurtdaşlar, klasdaşlar, garyndaşlar, doganlar, dost-ýarlar hemmeler joşup-joşup tanslanýar. Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Şaşka aýdymy haýyşt edýärler. Tans edýärler. Agam seň üçin janyň sag bolsun. Sag bol Mekanjan, agam janyň sag bolsun. Seň üçin agam. Didarjan toýuň gutly bolsun. Bagtly boluň. Köp köp sag boluň ömrüň uzak bolsun janyň sag bolsun tans oýnanlaň hemmesine köp sag bolsun aýdýas ömrüň uzak bolsun janyň sag bolsun. Toýlar gutly bolsun. Nurmuhammet halypaň ak patasyna mynasyp bolan şägirdi, biziň zehinli ussat bagşymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Rahman jan, ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Entek aýdym-sazyň arasyny kesmekçi däldik, birazjyk myhmanlaryň arasynda howlukmajyraklary bar, şoň üçinem aýdym-sazyň gyzykly ýerinde kesmeli bolduk. Edil şu taýda ýörite döwletli maşgalany gutlap, Meredowlarda toýlanýan ajaýyp toýy gutlap, Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda döwletli ojakda toýlanýan ajaýyp toýy gutlap, Päkistan Yslam Respublikasyndan myhmanlar gatnaşýarlar. Uly hormat bilen päkistanly myhanamanlarymyza. Sözi geçirýäs Pakistanly myhmanlarymyzyň arzuwlaryndan soň gyz tarapdan toýumyzy gutlap gelenler bar, goňşular bar, garyndaşlar bar, doganlar, dost-ýarlar olara sözi geçireris-de ajaýyp aýdymlaram biziň ussat bagşymyz, meşhur estrada ýyldyzymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepowdan haýyş ederis. Ýöne ilki bilen pakistanly myhmanlar toý gutlaýarlar, hoş gördük. Assalamu alaikum to everyone. We are really thankful to the host for inviting us on this delightful event. We uh, congratulate all of your family members and may Allah bless this couple happy prosperity life. Thank you very much. Iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Ýene-de dowam edýär. Köp köp sag boluň bizi toýuňyza çagyranyň üçin. O ýaşlara köp köp bagyt dileýän. Olaň bagtly bolmagyny isleýän agzybir maşgalada. Köp köp sag boluň. Köp sag boluň. Siz doganjygymyzyň aýdanlaryny gaýtaladyňyz o terjime etdiňizmi? Ýa myhmanlaryň hemmesi düşünýär-ä. It's very kind of you. Thank you. Thank you. Thank you. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Elmydama toýda görşeliň. Indi mähriban guda garyndaşlarymyz bar. Gyz tarapdan, guda ýerden gelen myhmanlar. Geliň olaň adyndan hem toý gutlagyny diňläliň. Gyz tarapyň wekilleriniň adyndan, guda garyndaşlaryň adyndan toý gutlajaklar bar bolsa mikrofona gelsinler. Soňra hemme goňşulary bar, Gowdanyň oglan-gyzlary diýip haýyş edýärler. Merjen gelnejemiziň doganlar jigileri, Didarjanyň daýylary daýzalary, Merjen gelnejemiziň mähriban joralary hemmesini hormat bilen tansa çagyrarys. Ýörite dabaraly toýumyzyň şanyna biziň meşhur estrada ýyldyzymyz, ussat bagşymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow ajaýyp aýdym tans sazlaryny ýerine ýetirip berer. Ýöne ilki bilen uly hormat bilen gyz tarapdan guda ýerden gelen myhmanlarymyzy toý mikrofonyna çagyrýas. Han gyz tarapyň wekilleriniň adyndan toýumyzy gutlajak doganlarymyz, garyndaşlar gelsinler. Garyndaşlyk açýar iki maşgala. Toý dabara besläp bütin dünýäni. Maşgaladyr bu durmuşda baş gala, agzybirlik bolsun onuň binýady. Ýigidiňem, gelniňem hossary, Ýagşy umyt edýär ýaşlarymyz hakda. Jemlediler garyndaşy, dost-ýary, Toý güni döwletli yrsgal saçakda. Gudaçylyk müň ýyllykdyr doganlar, Hergiz bozulmasyn guda gatnaşyk. Şeýle kada bile guda bolanlar, Bagtly bolsun süýjülikde gatnaşyp. Ine şeýle süýji arzuwlar bilen mähriban guda garyndaşlarymyza söz geçirilýär. Hany geliň, mähriban gudalarymyz ajaýyp arzuwlaryny ýaşlarymyza beýan etsinler. Gyz tarapyň wekilleri. Gudaçylyk müň ýylçylyk diýýär. Allajan müň ýyllyk süýji gatnaşyklar nesip etsin. Toýuňyz gutly bolsun, alny bagty açyk bolsun. Näme gaçýaňyz? Gadyrly toýa gelen myhmanlar, gadyrly mähriban ýaşlar. Didarjan, Leýlijan. Ýaşyňyz uzak bolsun, agzybir boluň Allajan. Söýüp hem söýülip ýaşaň. Diňe agzybirlik bilen ýaňky Hoja Hojaýewiň aýtmagyna görä, diňe agzybirlik bilen ähli sepgitlere ýetersiňiz. Agzybir boluň, bir-biriňizi gadyrlaň, hormatlaň, söýüň. Bagtly boluň! Köp köp sag boluň ömrüňiz uzak bolsun janyňyz sag bolsun. Gudalarymyzyň adyndan ter gül çemenleri ýadygärlik toý sowgatlary gowşurylýar. Ýaşlaryň ýanyna baryp bir ýadygärlik surata düşmegiňizi haýyş edýäs. Ine şu ýerde Gurluşyk orta hünär okuw mekdebiniň mugallymlary bar, Halk maslahatynyň wekilleri bar. Täşli Täşiç, mikrofona gelip dabarany gutlap bermegiňizi haýyş edýäs. Iň gowy arzuwlary olaryň adyndan hem diňläliň. Geliň. Didarjan, jigim gutly bolsun. Allajan elmydama goşa garra. Ogul toýuňda şunuň ýaly halkymyz bilen bilelikde Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda, Arkadagly Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda elmydama janyň sag bolsun jigim. Bagtlyja bol. Köp köp sag boluň ömrüňiz uzak bolsun janyňyz sag bolsun gowy arzuwlary diňledik. Şu arzuwlara Hezreti Muhammediň kursdaşlaram goşulýarlar Türkmen döwlet medeniýet institutynyň talyplary hemmäňizi tansa çagyrýas. Mähriban guda garyndaşlarymyz toý gutladylar gyz tarapdan guda ýerden gelen myhmanlarymyzy Merjen gelnejemiziň mähriban joralary, doganlary, Mähriban goňşularymyz bar, Gowdanyň oglanlary, gyzlary diýip haýyş edýärler. Ine, şu günki dabaramyzy gutlap, Gurluşyk orta hünär okuw mekdebiniň wekilleri, Halk Maslahatynyň wekilleri arzuwlaryny aýtdylar. Hezretjanyň mähriban dostlary, kursdaşlary, goňşularam ajaýyp arzuwlaryny ýüreklerine besleýärler, tans oýnap gutlarlar. Türkmenistanyň at gazanan artisti, biziň ussat bagşymyz Hemra Rejepow şowhunly aýdymlary dowam edýär toýuň şanyna. Başyna. Didarjan bagtly bol. Goşa gar. Goç goç oglan bolsun. Aý ýaly gyzam bolsun. Hemmejan tansa çagyr. Tansa çyk göreýin gara gözleriň. Unutma söýgüli ýarym unutma. Ol söýgüden değil köweremde. Unutma söýgüli ýarym unutma. Gara gül bolaýyn bagyňa, o bagyňa, o bagyňa. Kabul etseň men baraýyn ýanyňa, o ýanyňa, o ýanyňa. Bilbil bolup goşulsana sazyma, o sazyma, o sazyma. Güneşiň nurundan dörär nur jemal, o nur jemal, o nur jemal. Ol söýgi janyma hasrat etse-de, Aýralyk ajysy jana dökse-de, Onuň 700 ýyl geçse-de, Unutma söýgüli ýarym unutma, Gara gül bolaýyn men bagyňa, O bagyňa, o bagyňa. Kabul etseň men baraýyn ýanyňa, O ýanyňa, o ýanyňa. Bilbil bolup goşulsana sazyma, O sazyma, o sazyma. Güneşiň nurundan dörän nur jemal, O nur jemal, o nur jemal. Sag boluň! Almaýar hünji diş dolma sen oýulma Garşylasam gül bilen gelermikäň lälige Ýamança söz aýdamok bagt bagyna gelem Gül keteni geýemok geýmeseňem aýby ýok Aýby ýok aýby ýok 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 aýby ýok Aýby ýok aýby ýok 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 aýby ýok Bu baglaryň bagbanyn söýmesem aýby ýok Baglaryň bagbanyn söýmesem aýby ýok. Söýgülim meniň Aý bölegim sen Meň melegim sen Hem dilegim sen Ýar ýüregim men Aý bölegim sen Meň melegim sen Hem dilegim sen Ýar ýüregim men Elde! Berekella! Janyňyza bolsun. Toýlar gutly bolsun. Hakyky toý. Didarjan berekella. Toýlar gutly bolsun. Assa! Sen boýnuňa dakaýyn merjen Söýgimi sazlajagym sen näzeýle närijegim meň Aý bölegim sen men melegim sen Aý bölegim sen men melegim sen Hem dilegim sen ýar ýüregim men Aý bölegim sen men melegim sen Hem dilegim sen ýar ýüregim sen Haýda! Aý bölegim sen, meň melegim sen, Hem dilegim sen, ýar ýüregim men. Aý bölegim sen, meň melegim sen, Hem dilegim sen, ýar ýüregim sen. Dowam edýär! Oba! Şaşkana. Çeşmelerde görýärin suratyň Göz öňümden gitdi seni syratyň Senem bolýaryn men seň gyratyň Ýalbarýaryn gel ýanyma näzigim meniň Çeşmelerde görýärin suratyň Göz öňümden gitmez seniň syratyň Senem bolýaryn men seň gyratyň Ýalbarýaryn gel ýanyma näzigim meniň Gara zülpüň öwser maňa Gara zülpüň öwser maňa. Gara zülpüň öwsüp maňa. Sag bol. Janyň sag bol. Sag bol, sag bol. Sag bol, sag bol. Sag bol, sag bol. Gara zülpüň öwsüp maňa. Mergen. Gara zülpüň öwsüp maňa. Ýaşlarymyz ortada duruberýärler, dabaramyzyň süýji pursatlary yglan edilýär. Mähriban ýaşlarymyz süýjülik tortundan birek-birege hemem öz mähribanyna dadyrarlar. Soňra ýörite ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna biziň ussat bagşymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow ajaýyp söýgi aýdymyny ýerine ýetirer. Dabaramyzyň süýji pursatlary yglan edildi. Elbetde, eziz ýaşlarymyza iň süýji arzuwlarymyzam ýüreklerde gaýnap joşýar. Ýaşlar bagtly ýaşasynlar, agzybir bolsunlar, görjekler diňe süýji günler bolsun. Iki tarapam elmydama gowy günler bilen, süýji günler bilen begendirsinler. Ine şeýle ajaýyp arzuwlar bilen owadan Altyn toý mekanyndan owadan ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlary bar. Ýadygärlik sowgady, şeýle hem süýjülik sowgady bu günki dabaraly toýumyzyň şanyna mähriban ýaşlarymyza dabaraly ýagdaýda gowşurylýar. Ýaňam bellenişi ýaly, ýaşlar süýjülik tortuny keserler, birek-birege hemem öz mähribanlaryna dadyrarlar. Soňra ýörite ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow ajaýyp söýgi aýdymyny ýerine ýetirer. Hormatly doganlar, jigiler, şu taýyny bir boşadalyň, haýyş edýäs, häzir süýjülik torty dabaraly ýagdaýda orta getirilýär. El çarpyp, el çarpyp ýaşlarymyzy gumyň gollalyň eziz adamlar. Dabaramyzyň süýji pursatlaryny biziň ussat sazandalarymyz Atda Gurbannyýazow, Nepes Muhammedow, Anna Ulakow, Azymguly Babahanow ajaýyp söýgi sazlaryny bezeýärler. Gel syrdaşym meniň, Asmanda guşum meniň, Sen ýürekdeşim meniň, Ömrüm saňa bagly. Gel syrdaşym meniň. Jemile gelnejemiz dabaraly toýumyzyň şanyna iň süýji arzuwlar beýan edilýär. Jemile gelneje ömrüňiz uzak bolsun. Altyn toý mekanyndan ýadygärlik sowgady şeýle hem süýjülik torty orta getirilýär. Ömrümi saňa bagladym gülüm Dünýä buşlap bagtymy Bolduň öýüme gelin Bagtymy sende gördüm ezizim Aşyk aýdar sen meniň Ömürlik bagtym ýar Asmanda guşum meniň, sen ýürekdeşim meniň, Ömrüm saňa bagladym, gel syrdaşym meniň. Asmanda guşum meniň, gel ýürekdeşim meniň, Ömrüm saňa bagladym, gel syrdaşym meniň. Sag bol Beş. Ine-de, owadan süýjülik torty getirilýär. Altyn toý mekanyndan iň süýji arzuwlar bilen süýjülik torty gowşurylýar. Ýaşlarymyzyň mähribanlaryny orta çagyrýar. Didarmuhammediň mähriban käbesi Merjen gelnejemiz, mähriban gelnejesi Jemile gelnejemiz, Aýjeren doganymyz, doganlar jigileri, geliň hemmäňiz. Mähriban ýaşlarymyz iň süýji arzuwlara beslenip, süýjülik tortuny kesýärler. Bir pursatlyk bu dünýäni gülleden, göz öňümde galdy elwan düwmeli. Ömür ýatlamadan gidip bilmedim, Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Goý ýaşlarymyz elmydama birek-birek çyn ýürekden söýüp ýaşasynlar. Didarjan bagtly bol, toýlar gutly bolsun! Ömrümi saňa bagladym gülüm Dünýä buşlap bagtymy Bolduň öýüme gelin Bagtymy Sende gördüm ezizim Aşyk aýdar sen meniň Ömürlik bagtym ýar Asmanda guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrüm saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asmanda guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrüm saňa bagladym Gel syrdaşym meniň. Diýmeli däl, sen bolmasaň senem jan. Çyn aşyklar päk söýgini duýmaly. Söýgini ynjytsaň aşyklar ynjar. Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow ýaşlarymyzyň päk söýgüsiniň şanyna ajaýyp söýgi aýdymyny dowam edýär. Sag bol halypa. Ýürejiň agyrtma janym Sen meniň namysym arym Saçlaryň ýekeje tar Elletme ýatlara ýarym Ýürejiň agyrtma janym Sen meniň namysym arym Saçlaryň ýekeje tar Elletme ýatlara ýarym. Aý diýsem aýa meňze, lebleriň bala meňze, Gürläýdä meň üçin ýarym. Gün diýsem güne meňze, ýylgyrşyň ýaza meňze, Röwýa diýläýdä sen janym. Hakykat aýdýar diýarym. Al seňki bolsun bu janym. Ýürejim agyrtma janym. Sen meniň namysym arym. Saçlaryň ýekeje tarym. Elletme ýatlara ýarym. Ýürejim agyrtma janym. Sen meniň namysym arym. Saçlaryň ýekeje tarym. Elletme ýatlara ýarym. Häzir bolsa hemme myhmanlar, garyndaşlar, doganlar, dost-ýarlar, kursdaşlar, klasdaşlar, goňşy-golamlar, uzak tarapdan gelen myhmanlar, daýylar, daýzalar, agalar, iniler, hemmäňizi uly hormat bilen sanda çagyrýas. Şowhunly aýdymlar, sazlar dabaramyzyň şanyna dowam edýär. Bizem geldik tomaşaňa Boýy uzyn saçly gyýylyk Saçlary ýylban boýagly Gyýma galam gaşly gyýylyk Saçlary ýylban boýagly Gyýma galam gaşly gyýylyk Gider gider öp biline Men gurban inçe biline. çyzylandyr gaşlary, Hünji gadar düzülendir dişleri. Galam kimin çyzylandyr gaşlary, Hünji gadar düzülendir dişleri. Hemme sungat işgärleri, Hemmäňe tasa çagyrýar. Şimdi, ay berekella. Begam, sana da Hudaý ýardamçy. Asly deýin dogan meniň ýarym nişedir, Ýüzi güllük onuň biri gyzlar işidir, Ak pilada mähmeler gonçalar, Beger gonça men jennetiň bagyna. Asly deýin dogan meniň ýarym nişedir, Ýüzi güllük onuň biri gyzlar işidir, Ak pilada mähmeler gonçalar, Beger gonça men jennetiň bagyna. Galam bilen çekilipdir gaşlary, Galam tüzülipdir dişleri, Bir görende dokuzuyorum saçlary, Ýuwaş ýuwaş deger ýarym biline, Ýuwaş ýuwaş deger ýarym biline. Aý berekella! Sag bol, ömrüň uzak bolsun. Hemra Nejar, Hemra. Türkmenistanyň at gazanan artisti Hemra Rejepow. Owadan aýym sazlar bilen dowam edýär. Saryja aýymlar. Sary sary saryja Gözjagazy mawuja Göz degäýmesin saňa Dakaýsana alaja Saryja Işle! Hoppa! Jadylady meni Jadylady meni Elle! Jadylady meni, jadylady seni Bul aýdymyň heňi Jadylady meni, jadylady seni Bul aýdymyň heňi Tans et, tans et ýarym ey Gel sen ant et ýarym ey Tans et, tans et ýarym ey Gel sen ant et ýarym ey Sary, sary, saryja Gözjagazy mawuja Göz degäýmesin saňa Dakaýsana alaja Sary, sary, saryja Gözjagazy mawuja Göz degäýmesin saňa Dakaýsana alaja Jadylady meni, jadylady seni Bul aýdymyň heňi Jadylady meni, jadylady seni Bul aýdymyň heňi Tans et, tans et ýarym eý Gel sen ant et ýarym eý Tans et, tans et ýarym eý Gel sen ant et ýarym eý Sary, sary, saryja Gözjagazy mawuja Göz degäýmesin saňa Dakaýsana alaja Sary, sary, saryja Gözjagazy mawuja Göz degäýmesin saňa Dakaýsana alaja Tüweleme! Berekella! Hany ýigitler ýadamaly! Eller ýokarda! soýma. Gaýtadan süýjüli akyňy maňa diýme. Ýalbarýan ýigidem ýeke goýma. Beýleme agymy diýip soýma. Gaýtadan sowgat et, sowgat et bir gijäni. Gaýtala, gaýtala şol gijäni. Ýatdan çykaryp biderkä. Gaýtala. It's my life. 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 Eý gara gözli gyzlardan Başym aýlana aýlana çaşdy Al meň gyzgynja dişleri Ýüregimden bir aýdym joşdy Ol aýdymy size aýdyp berjek Aýdymçy oglan saňa geljek Aýdymçy O bir aýdymy aýdyp berjek Stopa bindi Stopa bindi Stopa bindi Stopa bindi Stopa bindi Stopa bindi It's It's my life It's my life It's my life It's my life Berekella bagşy. Hemra Rejepow Türkmenistanyň at gazanan artisti. Ömrüň uzak bolsun. Owazy elmydama belentden ýaňlansyn. Köp köp sag boluň. Indi eziz myhmanlar ýekeje minut Ahmet. Hajy aga ýekeje minut. Şu taýda sungat işgärleri bar, aýdymçylar, sazandalar, alypbaryjylar, foto, wideo operatorlar, toýa hyzmat edýänler hemmesem ynanýan, düşünýän, gowy-gowy arzuwlar bilen dabaramyza gatnaşýarlar. Wagt taýyndan mümkinçilik ýok, hemme kişä aýdym aýtdyrmak ýa bir hemme kişä söz bermäge wagt taýyndan mümkinçiligimiz ýok. Hemmäňiziňem ýürekleriňizde gowy-gowy arzuwlar beslenýär. Toýuň başynda Altyn toý mekanyna giräýen ýeriňizde ýörite bir operator goýlandyr, Perwana studiýasy ýörite bir operator goýdy. Şo taýda öz ajaýyp arzuwlaryňyzy beýan edip gelensiňiz. Elbetde şol arzuwlaryň hemmesem hasyl bolsun, ýaşlar bagtly ýaşasynlar, agzybir bolsunlar. Häzir dabaraly toýumyzy gutlap ajaýyp aýdymlar sazlar dowam eder. Şu taýda Ahmet Damdam bar, Ahmet Orazgulyýew. Yzyndan Toýlyşka bar, olam birki sany aýdym aýtjak diýýär. Soňra ýaňy aýtdyk Nurmuhammet halypaň bir ak patasyna mynasyp bolan şägirdi bar, Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Rahmanjan bir Nury halypaň aýdymlaryndan aýdyp bersin. Hemmämiz joşup-joşup tans oýnalyň. Eger garşy bolmasaňyz. Dogry dälmi şol? Dogry. Onda näme? Dam-dam, sen-ä bir gezek bir ýagyş ýagdyrýaň. Yzyndan Toýlyşka! Toýly nirde? Senem barsetkaň nirde? Barsetkaň ýanyňdamy? Barsetka, a, ba, sumka ulalypdyr-a onuň, tüweleme. Senem 550-ni ikä bölýäň. O zehin bäsleşigi gepleşiginde bulaşyp ýördüň-ä. Şony ikä bölýäň. Bir aýdymyň ýarsyny aýdýaň. Yzyndan Rahmana geçirýäs. Bolýamy? Hemmämizem tans oýnaýas. Hemme alypbaryjylar, aýdymçylar, sazandalar, foto, wideo operatorlar hemmesi ajaýyp arzuwlara goşulýarlar. Aýratyn söz bereňok diýip öýkelemäň, wagt taýyndan hiç hili mümkinçiligimiz ýok, wagt çäkli, hemmäňizi tanda çagyrýas. Ahmet Damdam, Toýlyşka, yzyndanam Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Baş nol. Mähriban adamlar hemmäňize salowmaleýkim. Gutly mübärek bolsun ähil Nury halypanyň diňleýjileriniň adyndan öz adymdan dostlarynyň adyndan gutlaýan. Didarjan bagtyň bolsun inim bir ýeriňden turaýyn jigim. Ýa surata düşüp otyrsyňmy? Surata düş ondan geläý bäri. Janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun Didarjan bagty bolsun şul adamlaň hemmesiniň diýen ýaly toýuny sowan Nury halypa hyzmatda bolan şoň üçinem şulaň özleri özi geldi. Şoň üçinem başyňyz dik bolsun oglanlar, adamlar, mähriban dostlar. Sag bol Hajy aga. Dowam edýäs, janyň sag bolsun. Poýehli. Janyň sag bolsun. Janyň sag bolsun jigim. Ýene dam-dam, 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 Ýagyş ýene dam-dam, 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 Ýagyş ýene dam-dam, dam-dam, Ýukaja köýnegi ereden ýaly dam-dam, oý dam-dam. Göwnüm gidýär onuň tans edişine, Boluşyna haýran na-na-na-na-na-na. Çalaý şereketi oý-oý-oý-oý-oý-oý-oý-oý, wo-wo-wo-wo-wo. Seredäý-dä-dä-dä-dä, oý-oý-oý-oý-oý. Çalaý şereketi oý-oý-oý-oý-oý-oý-oý, wo-wo-wo-wo-wo. Aşyk aýdyň. Oý, her kime bir wada berer dam-dam, Dünýäni aýlanyp görer dam-dam. Daş edýär bizi bar gaýgy-gamdan, Özüň bilýäň-aý, ýanam aýtsam. Dam-damy görseň bir gezek, Soň diýersiň maňa bir damja gerek. Gowa gowy boýananyňa gerek, Saňa başga zadyň pikir edip näme gerek. Reggaeton mi mammaton sada sada Dans oýnaýşy ýakyp dur jana jana Damja degen saçlaryn elläp elläp Dans oýnaýar şu zady belläp Ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 Ýukaja köýnegi elene ýaly dam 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 Onuň bolşuna boluşuna haýran na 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 Çalaý şeýlekede oý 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 wo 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 Dere der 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 oý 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 Çalaý şeýlekede oý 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 wo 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 Dowam et. O, saňa bir ha atar, ugur günüm atar, her gezek şeýle deňiz göz gapar, oýanýan welin welaýat başga, alo Aşgabat, saňa garaşma, meni goýberenok onda bu lezzet, ýaş rugsat, wagtynda geljek, häzir şu buzy geýip bolup men, bratina gözüň içinde. Dam dam, dam dam, dam dam, ýagyş ýene dam dam, dam dam, dam dam, ýagyş ýene dam dam, dam dam, ýukaja köýnegi elene ýaly dam dam, oý dam dam. Göwnüm gidýär onuň tans edişine, boluşyna haýran na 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 na. Çalaýjy hereketi oý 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 wo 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 wo. Dere dä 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 oý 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 oý. Çalaýjy hereketi oý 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 wo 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 wo. Janyň sag bolsun beýleki aýdymçylara geçirýäs. Oglanlar ýerli ýerine dowam edibermäň. Goýjan, taýyn sen. Toýly sen aýdym aýt men tans etjek. Menem etjek. Didarjan bagtly bol. Hemmäňizi tansa çagyrýan. Sungat işgärleri hemmäňize sag bol sylagyňyz üçin. Şefi! Men TikTokda Siz meni izleýäňiz TikTokdan gözleýäňiz Siz meni. Lelişka sag bol, sag bol. Sag bol. Men TikTokda diýýän sen hemme ýerde-ow. Sag. Şu günler tüweleme nireden açsaň sen bolup durdyň. Bäş ýüz ikä bölmäni öwrendim. Bar, bar, bar. Ömrüň uzak bolsun. Käbäm, gutly bolsun toýlar. Düşümli bolsun. Bir el çarpalyň mähriban enemize. Soranmyş bir wagt Aý Güne bakyp, Dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmişin nurun döküp, Dünýäniň bar görki enedir, ene. Mähriban ene, toýuňyz gutly bolsun, bagtlary bolsun. Sag boluň ýaşyňyz uzyn bolsun Allajan ömürlik gülüp oýnap ýaşasyn Allajan size hemmäňizi Nurmuhammet halypaň mähriban käbesi Didarmuhammetjanyň mähriban enesi tüweleme Allajan ömrüňiz uzak bolsun janyňyz sag bolsun köp köp çowluklar bilen sizi begendirsinler şulaň arasynda başyňyz dik bolsun Hany Rahmanjan nirde sen Türkmenistanyň at gazanan artisti biziň ussat bagşymyz Rahman Hudaýberdiýew ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berse Nury halypaň aýdymlaryndan eger mümkin bolsa yzyndan şowhunly aýdym sazlarynda mähriban käbämizem ortada. Besdir. Bir buçuk. Enejan. Enejan mübärek bolsun. Enejan mübärek bolsun. Ojagyňyz ine hemme sylap geldiler oglanlar sungat işgärleri. Hemmesiniň adyndan Bagtyýarjanam oglanlaram Didarjan senem häzir çagyrar Mergen Alyp baryjylar bar ýörite dädem mübärek bolsun enejan seniň hormatyň uludyr sen bara şu Nury halypany dünýä indireniň üçin Allah senden razy bolsun bir çapak çalaýlyň beýik enäň öňünde beýik sungatyň öňünde elmydama baş egýäs enejan janyň sag bolsun şu oglanlaň adyndan öz adymdan gutlaýan enejan şu tapyl gelse gapyny açgyn diýerdä şonda açýanyň üçin sag bol enejan. Jana sag boluň. Taňry ýalkasyn hemmäňize sag boluň diýen Alla ömrüňiz uzak bolsun janyňyz sag bolsun Allajan ine toý dep şu gapyny açadan. Ne oglanlar bar hemmesi başyňy dikme Mergenjan dowam et. Hele Narymanjan bar, Guwançjan bar, Guwanç pälwan tüweleme. Dabaramyza hyzmat edip ýörler mähriban agalarymyz, dostlarymyz. Ömrüň uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Şu toýumyza hyzmat edýän hemme oglanlar, gyzlar, garyndaşlar, doganlar, dost ýarlar hemmäňiziň toýuňyz aýtsyn. Janyňyz sag bolsun. Mähriban käbämiziň hem ömri uzak bolsun, jany sag bolsun. Indi şowhunly aýdymlar, sazlar ýerine ýetirilýär. Hemme myhmanlar, garyndaşlar, doganlar, dost ýarlar hemmäňizi sahna çagyrýas. Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Başla. Enemjan toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Allajan elmydama ojagyňa toý diýip geler. Toýlar toýlaşsyn. Maşallah. Berekella berekella. Bu gün uly toý tutulýar bu bagtyýar ilimde. Dost-ýarlar hyzmat etsin oturmasyn öýünde. Adamlar bugaryp dursun kem etmäwer çaýynda. Sazandam sazyn ýelerse aýdym aýtmaz biz. Gutlaýas gutlaýas biz toýumyzy gutlaýas. Gutlaýas gutlaýas bagt toýumyzy gutlaýas. Gutlaýas gutlaýas biz toýumyzy gutlaýas. Gutlaýas gutlaýas bagt toýumyzy gutlaýas. Ýigitler hyzmatda bolsun, pasly bahar ýaz bilen, Toýuň görki dyz ujuňa, 100000 elwan näz bilen. Tatlydym siz iliň güni, toýda aýdym-saz. Allajan toýlar gutly bolsun Allajan ýaşlar bagtly bolsun Maşallah. Gutlaýas, gutlaýas, biz toýumyzy gutlaýas, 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 bagt toýumyzy gutlaýas. Gutlaýas, gutlaýas, biz toýumyzy gutlaýas, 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 bagt toýumyzy gutlaýas. Hitrowkadan gelen myhmanlarymyz hemmäňiz janyňyz sag bolsun. Ruhundan joşýar. Rahman Hudaýberdiýew Söýgi oýun däldir, düşüngin şuňa, Seni görsem yza gaýda bilemok. Söýgi oýun däldir, düşüngin şuňa, Seni görsem yza gaýda bilemok. Ýanýa men oduňa ynam gerek. Ýanýa men oduňa ynam gerek. Ezberim aýda bilemok. Seni görsem yza gaýda bilemok. Didarjan toýumyz gutly bolsun, bagtly boluň. Bardym seni sorap, seniň yzyňdan, Owadan sen sonam geldi gyzyňdan. Bardym seni sorap, seniň yzyňdan, Owadan sen sonam geldi gyzyňdan. Aşmanlar göýä boldy näzikden. Aşmanlar göýä boldy näzikden. Ezberlerim aýda bilemok, Seni görsem yza gaýda bilemok. Ha, halypa, sen ekan, Rahmanjan. Ýaňy salyp haýran edip görküňi, Aýlanyp daşymdan gözel görküňi. Ýaňy salyp haýran edip görküňi, Aýlanyp daşymdan gözel görküňi. Gatna bolýan sergin sen kimiň ýary? Gyzyl gül berdim sen kimiň ýary? Özüňiň ýary. Seni görsem yza gaýda Jana. Rahman jany diňläliň Rahman jany. oýun däldir düşen gyşyňa Seni görsem daň aýda bilemok Söýgi oýun däldir düşen gyşyňa Seni görsem daň aýda bilemok Ýazýan men alnyndan gerek Ýazýan men alnyndan gerek Özgäniň gerek aýda bilemok Seni görsem daň aýda bilemok Sag boluň. Näzim saňa derek, Gara gözlem doýmady, Mende deredi, Aýak atýar diýip goýmady. Näzim saňa derek, Gara gözlem doýmady, Mende deredi, Aýak atýar diýip goýmady. Aýak kesilýär, aýak garaşýar, aýak kesilýär, aýak garaşýar. Mende deredi, aýak atýar diýip goýmady. Mende deredi, aýak atýar diýip goýmady. Menden ozal birini Seni söýen diýdiňmi? Sözüňde durjagyňa Aýam oňa wada berdiňmi? Menden ozal birini Seni söýen diýdiňmi? Sözüňde durjagyňa Aýam oňa wada berdiňmi? Aýam gelsin ýar Aýam garaşýar Aýam gelsin ýar Aýam garaşýar Sözüňde durjagyňa Aýam oňa wada berdiňmi? Sözüňde durjagyňa Aýam oňa wada berdiňmi? Sag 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 Ay aýdyň şu gije ýar ýar ýara Ýar gujagy boş gije ýar ýar ýara Ay aýdyň şu gije ýar ýar ýara Ýar gujagy boş gije ýar ýar ýara Ýar munda men munda ýar ýar ýara. şeýle gadyrýan ýar ýaram Öňde gelýän ýolda ýar ýar ýaram Toýuň şeýle gadyrýan ýar ýaram Öňde gelýän ýolda ýar ýar ýaram Otda çykdan geldi ýar ýar ýaram Gider şanyň dostlar ýar ýar ýaram Otda çykdan geldi ýar ýar ýaram Gider şanyň dostlar ýar ýar ýaram Ýar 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 Gördüm dilberi gelen Gelen sallana sallana Gördüm kızlar gelen Gelen sallana sallana Aşkını koklinalar gelen sallana sallana Aşkını koklinalar gelen sallana sallana Senin özün bir yana Benim özüm bir yana Senin özün bir yana Benim özüm bir yana Şunda yanar o Gözlerim yana yana Ala göz boy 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 Ala göz boy boy Ala göz boy boy Ala göz boy boy Gördüm ki kızlar gelen Gelen sallana sallana Gördüm ki kızlar gelen Gelen sallana sallana Akşamı kızlar gelen sallana sallana Akşamı kızlar gelen sallana sallana Senin gözün bir yana Benim gözüm bir yana Senin gözün bir yana Benim gözüm bir yana Şunda yanar o. Sebäp bilen sataşdym sallana garaý peri Gamdan oky ýetişdi bedyňa garaý peri Sebäp bilen sataşdym sallana garaý peri Gamdan oky ýetişdi bedyňa garaý peri Leýla ah Leýla ah Leýla ah Leýla ah Oh Gijeler çekmemişim men muňa bar. Dizildi ýüregim çykdy boşaba seni. Bir bagdaý senden ätäji taryp etdim. Galam alyp goluma käte ýazyraý sen. Leýla, ah, Leýla, ah, Leýla, ah, Leýla, ah, oh-oh-oh. Ýüzleriň aýnadyr, saçlaryň teridir, Her görenimde galýan teridir. Ýüzleriň aýnadyr, saçlaryň teridir, Her görenimde galýan teridir. Sen gyrmyzy doda, sen gyrmyzy doda, Oý gülendam, gül gülendam, oý gülendam, gel gülendam, Oý gülendam, gül gülendam, oý gülendam, gel gülendam. Oý gülendam, gül gülendam, oý gülendam, gül gülendam. Goý ýara düşmesin pahylyň dili, Ýary-ýary goşulyp söýginiň eli. Peri merjenim, göwherim diri, Perizadym sen, serwi boýly. Sen gyrmyzy dodak, sen gyrmyzy dodak. Oý gülendam, gül gülendam, oý gülendam, gel gülendam. Oý gülendam, gül gülendam, oý gülendam, gel gülendam. Oý gülendam, gül gülendam, oý gülendam, gül gülendam. Ýörite myhmanlar gatnaşyjy lezgin tans. haýyş edýärler. Lezgin tans sazlary. Yzyndan bolsa lezgin sazlar dowam edýär. Berekella lezgin sazlar dowam edýär. Maşallah. Şat edýärler. Lezgin sazlary. Janyň sag bolsun hemmäniň toýuňyzda aýtsyn köp sag boluň. Şu ýerde Mekan diýip bir suratkeş ýigit bolmaly. Mekanyň adyndan toýumyza bir ýadygärlik sowgat bar diýdiler. Mekan şu günki ajaýyp toýumyz mynasybetli öz toý sowgadyny eziz ýaşlarymyza gowşurar. Mekan diýip bir ökde suratkeş inimiz bolmaly. Dabaramyza sowgatly gelýän myhman gözüňe has yssy görünýär. Mekanjan sowgadyňa köp sag bol. Sowgat gowşurylar soňra bolsa jemleýji aýdymlaryň sazlaryň astynda. Biz mähriban ýaşlarymyza ak ýol, bagt ýoluny arzuw ederis. Ine, tüweleme Didar Muhammetjanyň suraty dabaraly ýagdaýda Mekan suratkeşiň adyndan toýumyza sowgat edilýär. Bir el çarpalyň eziz adamlar. Mekanjan, toý sowgadyňa köp sag bol. Ine, şu günki ajaýyp toý güni suratkeş inimiz Mekanyň adyndan mähriban ýaşlarymyza ýadygärlik sowgat gowşurylýar. Didar Muhammet, agzybirje ýaşaň, bagtly boluň, görjegiňiz diňe süýji günler bolsun. Häzir dabaramyzyň jemleýji aýdymlar-sazlary ýerine ýetiriler. Şol jemleýji aýdymlaryň-sazlaryň astynda-da mähriban ýaşlarymyza ak ýol, bagt ýoly arzuw edilýär. Näme, toýuň dowamynda gowy-gowy arzuwlar edildi. Didarmuhammet, Leýli, agzybirlik, bagtyýarlyk hemraňyz bolsun! Türkmen halky aýdýar, Köpüň dilegi köl bolar diýýär. Hemme edilýän arzuwlar ojaga siňsin. Şu aramyzda mähriban enemiziň, Bossan enemiziňem jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Ogul-gyzlaryň, agtyk-çowluklaryň, ýuwluk-gowluklaryň arasynda başy dik bolsun, jany sag bolsun. Häzir gül zyňmak dessuram berjaý edilýär. Şol dessurdan soňam jemleýji aýdymlaryň-sazlaryň astynda mähriban ýaşlarymyza ak ýol, bagt ýoly arzuw ediler. Ine, görşüňiz ýaly, hälden bäri mikrofony gorap otyryn. Ýöne tüweleme aýdymçy aýdyp durka gapdalyndan gelip goşulýanlaram bar, alypbaryjy gepläp durka gapdalyndan goşulýanlaram bar tüweleme hemmäňiziň toýuňyzda aýtsyn janyňyz sag bolsun. Hemme aýdymçylara aýdym aýtdyryp bilemizok wagt taýyndan mümkinçiligimiz ýok. Hemme alypbaryja söz berip bilemizok wagt taýyndan mümkinçiligimiz ýok. Ýörite Perwana studiýasy aýratyn bir operator edil Altyn toý mekanynyň girelgesinde goýandyr, şonda gowy-gowy arzuwlaryňyzy beýan edensiňiz, şol arzuwlaryňam ojaga siňsin, hemmäňiziň toýuňyzda gaýtsyn. Indi näme, mähriban ýaşlar, Didarmuhammet size internet ulgamyndaky dost-ýarlarymyzyň, watandaşlarymyzyň adyndanam gowy-gowy arzuwlarymyzy ýollaýas. Agzybirlik, bagtyýarlyk hemraňyz bolsun, görjegiňiz diňe süýji günler bolsun. Her bir türkmen ojagynda toý bolsun, şatlyk bolsun, şagalaň bolsun diýip tüýs ýürekden arzuw edýäs. Hany ýaşlar bärik gelýärler, gül zyňmak dessury berjaý edilýär. Bu gün mähriban adamlar ussat halypa, türkmen aýdym-saz sungatynda öçmez yz goýan Nurmuhammet Meredowyň döwletli ojagynda şowhun bilen şatlyk bilen toý toýlandy. Toýumyza gatnaşan, toý sowşan myhmanlarymyza, aý gelip ýöne gybat edip gidenlere hemmäňize köp-köp sag bolsun aýdýarys. Siziňem ojagyňyzda ogul örmek, gyz çykarmak, olaň bagtyna uzak-uzak guwanmak miýesser etsin. Bu gün Nurmuhammet halypa ýüreklerde ýaşaýar. Nurmuhammet halypany ýatlap oň ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirilýär. Şol ajaýyp aýdymlaram şägirtleriniň ýerine ýetirmeginde dowam edýär. Sazyny ýazanlaram bar, sözlerini ýazanlaram bar. Hemmäňiziň toýuňyzda aýtsyn doganlar, jigiler. Bilýän hälden bäri tüweleme yzly-yzyna ýaşlara konwert ugradýaňyz. Hemmäňiziň toýuňyzda aýtsyn tüweleme. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, nesip bolsa sizem toý ediň. Hawa. Biziň ussat sazandamyz Orazgeldi Baýçyýew barmy bärde? Hälä otyrdy, bardy. Orazgeldi jan, gel. Nurmuhammet halypa bilen ençeme ýyl bile işleşen halypa sazanda. Orazgeldi jan, ömrüň uzak bolsun. Dur al. Didar jan toýuň gutly bolsun. Bagtly bol goja. Ogul toýuňa geleli. Gowy toýlar bolsun Allajan. Gutly bolsun. Orazel jan, elleriňe güller össün. Ine, mähriban doganymyzam bar. Ajaýyp arzuwlaryny beýan etsin. Gutly bolsun toýlar. Merdan jan. Didarjan jigim toýuň gutly bolsun. Gujagyň doly balalaň bolsun. Üstünlik hemraň bolsun. Bagtly bol jigim. Guwanç Pälwan Guwanç Pälwan iň gowy arzuwlara goşulýar. Toý eden hyzmatyňa Alla ýalkasyn Guwanç jan. Mertebäň belent bolsun. Oraz agamada, Guwanç agamada-da iň gowy arzuwlar. Janyňyz sag bolsun. Naryman dostumyz otyr janyňyz sag bolsun. Naryman jan ömrüň uzak bolsun. Bagtyýar jan hemmäňiziň toýuňyzda aýtsyn oglanlar. Guwanja aýratyn sag bolsun Didarmuhammediň adyndan bir el çarpalyň Guwanç pälwan. Tüweleme pälwanlarça hyzmat eden pälwan ýigitleň janlary sag bolsun ömürleri uzak bolsun. O Allaberdi agaň, hormatly halypamyz Allaberdi agaň perzentleri bar, ogly bar, agtygy bar. Hemmesi gowy arzuwlara goşuldylar, ajaýyp arzuwlary beýan etdiler. Ter gül çemenleri zyňylýar. Taýynmy? Yzyndan bir ýatlama aýdym bar, ýörite ýatlama aýdym düzülipdir. Bir! Iki! Üç! Üç! Aý berekella, ömrüň uzak bolsun. Ýörite Didar Muhammetjanyň haýyşy boýunça Rahman jan, bir halypamyzy ýatlap bir gowy aýdym döredipdirler oglanlar. Janlary sag bolsun, ellerinde güller bitsin. Şol aýdymy diňläliň, yzyndan jemleýji aýdymynyň astynda ýaşlarymyza ak ýol, bagt ýoluny arzuw ederis. Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Daway. Didarjan toýlar gutly bolsun. Daýyjan bagtly boluň. Şu owadan owadanlygyňyz ýaly elmydama durmuşyňyz owadan bolsun jigim. Halypajan Nurjany ýatlap ine şu gün bir aýdym aýdyp bereliň. Halypajan jaýy jennet bolsun. Allajan ojagyny elmydama toý bolup dursun. Toýlar toýlaşsyn. Ataň derdi agyr geldi, Ömürlik boýnuny burdy ýary. Seň ýoluňy garap galdy dogany, Görmän galdy Ýeke balam Weýran boldy dünýä balam At ýazyp iň uzak ýol Okap galdy atam balam ýary Suratyny Ogşap galdy dogany, Görmän galdy ýeke balam. Weýran boldy dünýä balam. Hadyn çekip aglaýan men, Jiger bagrym daglaýan men, ýary. Seň ýoluňy garap galdy dogany, Görmän ýeke bala. Weýran boldy dünýä balam. Bäş doganym hoşlaşdylar, Ata mährinden manyna. Uzak ýola ugratdylar dogany, Görmän galdy ýeke balam. Weýran boldy dünýä balam. Weýran boldy. Halypamyzyň jaýy jennet bolsun, Rahmanjan ömrüň uzak bolsun. Indi mähriban ýaşlarymyza ak ýol, bagt ýoluny arzuw edýäris. Dabaramyzyň jemleýji aýdymly tans sazlary hemmäňiziň toýuňyzda aýtsyn, toýlar toýlaşsyn. Jemleýji aýdymly tans sazlary Türkmenistanyň at gazanan artisti Rahman Hudaýberdiýew. Eziz ýaşlarymyza ak ýol arzuw edýäris. Ýaşlarymyza ýol bereli. Didarjan toýuň gutly bolsun jigim bagtly boluň. Toýlar toýlaşsyn, myhmanlar gujak açsyn, bagtly boluň. Güllesin her ojakda, ajaýyp ajap durmuş, bagtly boluň. Bitarap Türkmenistan, ýazaýyn size dessan, bagtly boluň. Ýaşlary gül gowşuryp, ilimi toýuşyryp, bagtly boluň. Owadan Türkmenistan, ýazaýyn size dessan, bagtly boluň. Ýaşlary gül gowşuryp, ilim toýuşyryp, bagtly boluň. Bagtly boluň, bagtly boluň, beýikler ýurdum men, toý bolsun baýramyň, şat bolsun halkym men. Bagtly bol, bagtly bol, beýikler ýurdum men, toý bolsun baýramyň, şat bolsun halkym men. Diňle, ilim diňle, aýdym şanyny. Diňle, didarjan diňle, aýdym siziň şanyňyza. Diňle, ýaşlar diňle, aýdym siziň şanyňyza. Diňle, hezretjan diňle, aýdym siziň şanyňyza. Jandadyr agzybir, dileýän her maşgala bagtly boluň. Ýaşlara gül gowşuryň, ilimi toýuşyryň, bagtly boluň. Bagşylar aýdym aýt, Atdajan sazyň çal, bagtly boluň. Ýaşlara gül gowşuryň, ilimi toýuşyryň, bagtly boluň. Owadan Türkmenistan ýazaýyn sizi dessan, bagtly boluň. Ýaşlara gül gowşuryň, ilim toýuşyryň, bagtly boluň. Bagtly bol, bagtly bol, beýikler ýurdy meniň, toý bolsun, baýram bolsun, şat bolsun halkym meniň. Bagtly bol, bagtly bol, beýikler ýurdy meniň, toý bolsun, baýram bolsun, şat bolsun halkym meniň. Diňle, ilim diňle, aýdym şanyny. Diňle, hezret jan diňle, aýdym siziň şanyňyza. Diňle, ýaşlar diňle, aýdym siziň şanyňyza. Diňle, halkym diňle, aýdym siziň şanyňyza. Atdajan küştdepdi aýdyma sazlara jemleýän. Zaklýuçitelnyý sazlar. Küştdepdi aýdyma sazlar. Nerede bir. Şalarjan agam. Nury janyň dostlary üçin. Şalarjan, Orazgeldijan, Işanjan agam siz üçin janyňyz sag bolsun. Daway. Gapdalda. Aman aýdymy dowam edýär. Aman aýdymy sazlar. Nepes jan. Nepes. Saňa-da sag bol.